194-nji lete sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eger bir adam diýe, şo ruhlaryň diýe hazyr boldugyny diýe görüp diýe ýa bilse diýe, bilip diýe şoňa hazyr we nazyr diýse diýe, bu küfre girmez diýe. Eger şo ruhlaryň diýe hazyr bolmadygy halyna diýe hazyr we nazyr diýse, bu bärde küfre girer diýe. Çünki diýe, gaýypdan habar berdigi üçin küfre girýär diýe. Hop, Şlahunyň aýdan kepini men-de eşitdim. Sen aýdypdyň, başga ýerden-de eşitdim. Delili nirden? Gelse gelamaly, bolsa bolamaly. Ruhla, hamana bir lähze gelip gitýä. Delil nirden? Aý, delil aýtdymy Kurandan bize? Delil aýtdymy hadysdan bize? Delil aýtdymy Hanefi mezhepden bize? Ýok. Hanefi mezhebiň kitabynda açyk gelip dur, Men kale inne erwahel meşaýyh Her kim meşaýyhlaryň ruhlary, ki meşaýyhlaryň başlygy-da pygamberimiz, hazyratun, hazyr, te'lemu, bilýär diýip aýtsa, ýekfuru diýipdir. Ol-a Hanefi mezhep gelen fykhynda gelen zat, biziň gözümiň sürmesi. Şu ahunyky gelip şuny ýordy. Şol nirden delil berdi? Delil berdimi bize? Ýöne öz aklyna gelen zady aýtdy-da. Indi seret indi delil berdimi diýäňde, Indi şo ruhlaryň hazyr bolmajagy hakda siz bize delil berip bilýäňizmi? Ha berekella, indi bir ajap bir zat soradyň. Ruhlaryň hazyr bolup bilmejeginiň hakynda inäle kem, bar Abydy Ahun tefsirini okyp bereýin men saňa. Abydy Ahun tagsyr tefsirinde sureýe ýaňky Mu'minunyň ýüzlenji aýatynda, We min waraihim, ölen adamlaryň öwlerinde barzahun perde bar, Ilâ ýewmi ýub'asun, ta görden goparylýança diýipdir. Şo tada Abdy ahun tagsyr näme diýýär? Ynsan ölüp dünýäden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda nihaýatda möhkem diwar bardyr, jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýgen jaýda bolar diýipdir. Bula bir fetwa. Bir fetwa. Hop, dogrumy? Ikilenjiden-de weze, ine-de kem. Wah, kitaplar öyle-de bolýar. Ýaňky haki. Biziň bir kitabymyz bar, El-Mu'temed fil-Mu'teqad diýip. Allama Turpuşti rahmetullahi aleý şony haň göräýiň 700-nji ýylda ýazan zady. Men bir saklap, bir tapyp bereýin şoň ybaratyny. Ine-de kem. 700 ýyldan mundan ozal ýazylan zat şo. Onam şonda şoň 124-nji sefedende we ejma we ejma el haklar ines el hakyň ejmasy şu diýýär ki murdera be dünýä baz ne ýarenni ölen adam öwrüläp dünýä getirmeýärli biziň akydasy kitabymyzda gelen zat. Men bir nasyny tapyp bereýin saňa. 136-njy sefe. Inälekem gaty deliller ruhnyň öwrülip gelmeýänligi hakynda. Awwalky delil Abydy ahun tagsyryň tefsirinden ýaňy okyp berdim. We şu tefsir bütin tefsirlerde bar. Diňe Abydy ahunyň gürrüňi däl. Ynsan öwrülip dünýä gelmesizligiň hakynda we min waraihim ölen adamlaryň öwlerinde berzahun perde bar ila ýewmi ýeb'asun ta ki görden goparylýança-da açyk şeýle gelip dur. Soňram Sure Enbiýanyň 95-nji aýatynda, Wa haramun ala qarýatin, Allah Tagala memnu, gel, boljak däl diýip aýtdy. Wa haramun ala qarýatin, bir şähri ki biz ähleknä şony heläk etdikmi? Ennehum la ýerjiun, yzlaryny öwürmeýärler diýýär. Ondan soňramda Sure Mübareke Zumer 42-nji aýatynda, Allahu ýetewaffel enfus, Allah Tagala janlara diýýär, haçan? Hine mewtiha, öljek wagtynda. Welleti lem temut, ýene janlanýan wagt bar, haçan? Fi menamiha, ukusynda diýýär. Oňam, Feýumsikulleti kada aleýhel mewt, şol ruhy ki şoň wagty dolsa saklanýar diýýär. Allatagalaň saklan zadyny kim ibermeli? Bu-da Kuranyň gürrüňi. Kurany men öz aklyma tefsir etjek bolsam, biziň ulakan muşkilimiz şuda. Men şuň yzynda Hanefi mezhebiň ulamalaryndan delil getirmeli şuňa. Inälikem, El-Mu'temed fil-Mu'tekad, 129-njy sefesinde, Allama Turfoşi rahmetullahi aleýh, ýedinji garnyň alymy näme diýýär? Ve ejma ehl-i hak anas, Ähli hakyň ejmaýy şi, ki mordera baz be dünýä neýarem. Ölen adam diýe öwrüp getirmeýär diýe. Delil näme diýipdir we delil. Delil ne inäne kim ştada we iman bedin jümle wajib et 142 nji sefesinde aýtýar. Ki her kesi ki bemiret her kim ölse u der berzah est ta wekte bas. Ol barzahda bolýar ta näçe ýaňky görden gopýança. Delil näme? Ýaňky Abydy ahun okyn tefsirini okydym-a. We min waraihim öwlerinde perde bar berzahun ilel ýewmi yub'asun. Eýni şony getiripdir musulman dogan. Ýa inäne kim Mirkatda baryp okajak bolsaň. Ýaňky Kitabut-tibbi we-ruhada gelýär. Şo zady açyk aýdypdyr ki, Zamany jahiliýetde kafyrlar şu biri öldürilse, şoň ruhy baýguş bolup gelýär, palan bolup gelýär, ýa şoňa meňzeş bir zat ses berýär, bir zat diýip etigatlar barmyşdyk. Feabtala sallallahu aleýhi we sellem hadal etigat. Pygamber Hudaýam şu etigady küllen batyl elam etdi diýýär. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh-de öz defteriniň üçlenji, üçlenji defterinde 131-nji mektubynda, sefe meň ýanymda 423-de, şonda näme diýýär? Her ki bir gelse gelamaly bir zat diýip salyp bir zat diýipdir-da, keşfiňe, hyýalyňa aldanma diýipdir. Muň ugruna gitme diýipdir. Etikady ähli sünnet bar, şoň ýanyna görä bolmaly diýipdir. Soramda ikilenji jildiniň 58-nji mektubynda näme diýýär? Nezle fakyh diýýär, Ymam Rabbanyň gürrüňi, sofyň gürrüňi zamy. Men-de sofy elhamdülillah bolmunda. Gol be nagly ruh. Ki ruh gelip beýle şeýle gitýär diýmeklik, az gowl be tanasuh, tanasuh eger bilýän bolsaň, ruh gelip başga biriniň jesedine girýär, düzelmeýänçä ýene jesede girýär diýen gürrüň, o ondan-da telekeräk diýip. Oňa aýtjak bolýanym, seň şu aýtýan zadyň hem Kurana ters, hem hadysa ters, hem Hanefi mezhebiniň etikat kitabyna ters gardaş. Meň delillerim şu. Sen nirden? Onda Ahun däde, Ahun däde şu wagt delilleňi diňledim. Menem er, haçan açjak mundan soň? Haçan açjak? Haçan açsaň açamaly. Elbetde bir zat bar. Men indi ertire çenli nesip bolsa delillerimi Hanefi mezhebiň alymlaryndan delillerimi inşallah saňa getirjek. Bolýar muşkil ýok. Ýöne öze Hanefi mezhepde bir usul bardyr şony bille gel. Ýogsam gury zähmet çekeniň galar ony aýdaýyn. Sen Hanefi mezhep bolsaň Hanefi mezhebiň bir düzgüni bar şo düzgün ussatlygyndan sora. Şo sürgüne görä bolmasaň delilliň ýarym bile peýdasy ýok. Çün Hanefi mezhep diýip nämä diýilýär öň sen şuny bil. Hanefi mezhebiň usuly näme şony bil. Gela ertir inşallah we ertir Allah taala nesip etse biziň kararymyz sagat 8 bolsun. Biziň saýlamyzda 8, Türkmenistanda 9 ýarym bolýar ine. Boldy düşündim ahun däde. Ertir inşallah men delillerim bilen size neme ederin. Bolýar inşallah bolýar. Allah ýardam bolsun. Bolýar bolýar. Hop. Esselamu aleýkum rahmetullah berekat ahun. Waleýkim esselam we rahmetullah berekat. Sag aman otyrsyň? Elhamdülillah Hudaýa şükür. Sag boluň. Gowy elhamdülillah. Sizden bir näme sorajakdym da indi. Bir näçe sebret men geleýin howlukma. Ahli ahli ilim. Howlukma geleýin. Jan, aýda. Ahun däde, meniň indi şu nemem bir soragym bar size, neme diýjekdim diýse, ahli ilim ýa men bir Kurany ezberläp, ýatlap ýa hadyslary ýatlan bir öýle biri däl. Ýöne güýjümiň ýetdiginden Kurany Kerimi okaýan, hadyslary okaýan. Indi şu ýerde Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň bir hadysyny okadyk. Kim şübheli zatlardan uzak dursa, dinini we namysyny emniýete almyş bolar, şübheli zatlardan uzak duran iki dünýäsinem gurtarar diýen manyda bir hadysy bar sözlerini sözme-söz bilemok. Şo manyda hadysyny okandan soň indi şu gün günümizde Gynansak-da, mana mezhepler arasynda, ýa mezhep gerekmi, ýene bir zatmy diýip, orta şübheli zatlar atýarlar. Şonuň üçin men şu zatlara üns bermeýän, elimden geldigiçe dinimi öwrenjek diýen. Ha, bilmedik ýerimde, mysal üçin, Ahmet ibn Hanbel, Ymam Ahmediň mezhebine uýan ýerlerim bolýar. Meselem, men bazen Hanefi mezhebinde bir meseläni bilemok, ýöne şo meseläni meniň çewrämde Türkiýede men şu ýerdäki olaryň bary Hanefi Hanbeli mezhebinde. Onsoň olaryň olara uýýan sebäbi Ymam Ahmet ibn Hanbeliňem bilýän ki öz kellesinden iş etmejegini, onuňam delili bar hadysdan, aýatdan. Şuny ýalyrak edýän. Ýagny buny etsek ýagny bir günä ýa-da bir ýalňyş işimiz bolarmy? Käbir meselelerde fetwa durumynda bizler fetwa berip biljek derejämiz ýok ýa ýene bir zadymyz ýok. Ondan Ymam Ahmet bolsun ýa-da Ymam Şafi, Ymam Malik, ýa şolaryň kitaplaryndan bizlere bir bilen biri aýtsa, ine şunda şuny ýaly şuny ýaly söz bar, ine şu hadysa daýanyp şeý diýip fetwa beripdir Ymam Malik diýse. Onsoň biz o ýoly tutsak, ýagny Hanefi mezhebinde men, ýagny maňa müşgil bolýarmy, näme bolýar şony sorajakdym-da. Sen Hanefi mezhepden, Hanefi mezhepden nämäni sorap jogap tapmadyň ki başga mezhebe gitdiň? Ýok, meniň ýanymda Hanefi mezhebinde, mysal üçin, biziň Hanefi diýenim şul, Hanefi diýenler, Iýýäke na'budu we iýýäke nestaýin diýip aýat bar. Diňe saňa gulluk edip senden istäris diýip. Ýöne bizeňkiler medet ýa Abdulkadyr Geýlani, özüň gora Hezret Dawut pirlerim zat Ýok. diýýär. Ondan soň men diýsem Hanefi mezhebinde şu zatlar dogry diýýär. Meň bilen gürleşenoklar ýa gygyran bolýarlar. Hop, A ýöne öyle. men öz dostlar ine Hanbeli mezhebindäki dostlarym aýdýar ýok bu zatlar şuň ýaly şuň ýaly ine bu aýata ters gelýär. Öyle. Ymam Ahmet ibn Hanbeliň sözi şu şu konuda beýle diýýär. Gardaşym, ol ilki men Hanefi mezhep diýip du, şoňa delil getirdi. Ola ýalandan men Hanefi mezhep diýip seni allap du. Seni Hanefi mezhepden gaçyrjak bolup duran adam. Özi bilmän çukura gaçyrypdyr, gaçypdyr, seni-de gaçyrjak bolup duran adam. Sen şu aýdyp duran adama Hanefi mezhepde şeýle diýende, hany deliliň diýdiňmi şoňa? Aý diýýän, olar maňa şeý diýsem sen alyma Teňritananyň sözi bar, alyma delil soran wahhabydyr diýýär, sen Ýok, wahhabysyň wede, diýýär, delil soramak ýalňyş diýýär. Wede gürrüň şuň Olam üstüne özüniň wede. pirimi, şeýhimi Her kim bolsun. Teňritananyň sözüni getirýär-de. Her kim bolsun wede. Şo-da wede şuň aňyrsy gowşak-da şoň. Şo şeý diýip dur, seni allap dur şo. Şo sen şeý diýip duran ýalandan men Henefi diýip dur-da şo özüne. Sen nädip oňa aldan Hanefi mezhepden ýazdyň osaň? Sen şoňa bir zat et, bir zat et, Hanefi mezhepden ýazma. Näme diýip şon sekizlenji garynda ulamaly üýşüpdirle, a olar dört mezhepden çykmaly edipdirle, her kimde öz mezhebinden çykmaly edipdirle. Sen Hanefi mezhep boýunça inheme ýalandan men Hanefi diýip berelle bar, ýalandan men Şafii diýip berelle bar, ýalandan men Hembeli diýip berelle-de bar. Oňa şu taýda sen aýtýanyň çynmy diý, hawa diý, Hanefi mezhepde maňa şu aýtýanyňy ýazyp ber diý, möhür-de urup ber diý. Men köketjegim bar diý şoňa. Onsoň belli bolar şoň aýtýan çynlygy ýalanlygy. Bir Allaha sygynmaklygyň hakynda Ymam Adamdan fetwa bar, bir kitapda däl, iki kitapda, üç kitapda gelýär. Sen ýalňyşypdyrsyň mezhepden çykypdyrsyň. Sen ýalňyşypdyrsyň Hanefi diýen ýaly men diýen adama kebne üýüp bar mezhepden göwräni çekipdirsiň. Bütin wezde sen hesap et şu Hudaý Taala bir zady kabul etmese ösdürmeýär uzak gitmeýär. Şu älem jahanda näçe ýüz ýyllap ummaty yslam bolup kafirleň üstünde höküm süren ummaty yslam haýsy mezhep bilen höküm sürdi? Hanefi mezhep bilen. Hop Hanefi bilen höküm süren bolsa, biziň Hudaý Tagalaň ýanynda kabul bolmarka şeýle bolupdyr şu. Diýgin ýalňyş. Meň diýjegim şol, mesela, Ozan. şübheli şeylerden uzak dur diýen hadise özümize öň alyp, şuny alak biri şübheli zat etse, onuň bilen hiç muhatap bolman, Allanyň aýaty bar, jahyllar bilen ýüzleşeniňizde olara aýdyň size salam bolsun diýen. A menem size salam bolsun onda, aýtjak bir şeýim ýok diýende, ondan soň hanyf mezhep kitaplary bolsun ýa-da özüm araşdyrýan-a googlda Hudaýa şükür şu wagt näme ýazsaň islän kitabyň pdf-sini çykaryp berýär özüň okamana ýaltanmasaň boldy. Gardaşym, Myşýam seni tanapsyz bir guýa salypdyrlar. Tanapsyz bir guýa girgin sen, habaryň ýok. Sen şu wagt şu selefi men diýip ýörenleň agydada sekiz jamaat sen nämeden habaryň bar? Habaryň barmy sen şundan? Men şu bildigim şul ahun ahun ne Ýok wede gardaşym wede bildigim şul wede bildigim şul diýersiň. Sen bar gör şyh. Sen gel internetiň üstünden gel men saňa delil bereýin. Olardan da barda sora. Şu meň selefi diýip berelleň Kuran hadys diýip berelleň Kuran biziň başymyzyň täji gözümiziň nury muňa kimiň şeki bar. Ýöne şo bilen aldanyp sekiz jamaat agydada boldular. Bize ähli sünnet dört mezhep agydamyz bir. Sen tanapsyz guýa giripdirsiň gardaş. Sen nämeden habaryň bar? Sen nä habaryň bolýar? O mezhebiň gürrüňlerini gitýäň yzarlaýaň aý buna Kurana ters o Kurana ters diýýärsiň. 1400 ýyl ummat yslam ummat bolup gelipdir. Şu wagt şu men gaýry mukallit diýip durarlar mezhep gerekýä diýip durarlar. Kuran hadys şogary bilen külüm bütin ummata ters durlar. Habaryň barmy sen şundan? Indi Allah. Allahu Teala Kurany Kerimde bizlere mysal beripdir. Mysal üçin örnek kim tutmalydygymyzy razyallahu anhum we razu anh diýýär. Ýagny sahabalardan Allah razy boldy, sahabalaram Allahdan razy boldy. Indi sahaba bizlere hadyslary getiren, Kurany kitap halyna getiren-de sahabalarymyz. Indi bizi akydada sahabalaryň ýoluny, ehli sünnet wel jemaat ýoly, dört mezhep alymy bar, dört mezhep hemme hak bilýär, fykhy konularda dört mezhebi delil tutýas we dört mezhebiň islänine-de uýup bileris diýen mende şuň ýaly düşünje bar. Eger dört zat dogry bolsa, dört dogrynyň hiç biri ýalňyş bolmaz, çünki bütin ulama oň üçinde ijma etmiş, akydasy bir bolsa, zaten biziň akydada selef salyh, ehli sünnet wel jemaň akydasy, Mezheplere galanda, mezheplerde ýagny hökman bir mezhep tutmaly diýen meň meň düşünjäm şu. Bir mezhep bir mezhep tutmaly diýen düşünjäm ýok. Çünki dört dogryň haýsyny tutsaňam dogry. Hawa-da, seň düşünjäň, seň düşünjäň, sen kim, seň düşünjäň diýanatda etibar ediler ýaly. Sen hafyzy Kuranmyň, alymyň, muftymyň, sen kim, şuny maňa bir aýdyp ber? Sen näme dereje ylma ýetdiň ki, sahabalardan, Kurandan, hadysdan üýşürip-de baraky bir zat tutunar ýalak? Hökman men biri üçin biri şuny etsin diýemok, ýöne tartyşmalar Ýok, hemişe öde. mezhep ortasynda bir Gara gözüm. akydawy konuda bolýar. Ýöne Gara gözüm, şol öde. zatlar bizlere Kuranda, sünnetde bildirileni üçin Men şu Kuranda sünnetde açyk ýol bizere Alla hiç hili şübhä ýer goýmandyr. Akyl ediň pikir ediň oýlanyň diýen. A dört mezhep dogry bolsa men özüm üçin diýen ýa biri üçin şu ýola geliň diýmeýän-de. Ýani tartyşmagyna gerek ýok Allanyň dini bir bolsa pygamberimiz bir bolsa dört mezhebiň hakdygyna ijma bar bolsa bitdi ýani meniň üçin kony kapanmyşdyr we şu dört mezhebi-de Isledigim konuda. Yani siz bilen ine şu wagt gürleşsem, men Hanefi mezhebinde islän soragyma jogap alyp bilen. Ýöne sizden hemişe käbir meselelerde soraga jogap edip bilemok. Ýa käbir bir zat aljak bolýan, sözleşme ýapjak bolýan, ýanymdaky alymyň ýa-da bir bildigim hojanyň ylmyndan peýdalanyp geçip gitýän. Ýani o ýerde bu Hanefiymiş, bu Hanbalymyş diýip seçim ýapamok. A biri gelip maňa sorady, haýsy mezhepde sen? Men Hanefi mezhebindeyim diýip. Ýöne Käbir meselede şol adama denk gelmedigim üçin özümiň ýani her hanefi men diýen alymada ynanamok. Ýöne hanbeli men diýen alymada ynanamok. Ýöne bildigim ýani käbir ehli sünnet özüniň derslerinde oturdygym adamlarym bar. Hemme sözi delilli bolany üçin şolardan sorap geç gidiberin. Gardaşym sen şu wagt öde gözüň agyrsa Her bir dükdere barmaýaň. Kalbyň agyrsa, her bir dükdere barmaýaň. Belli tanylýan adama barýaň. Motor maşynyň-da şeýle. Motor maşynyň harap bolsa her ussa barmaýaň. Gawy ussa kim diýersiň. Nä porum bolýa? Siziň şu tutunan ýoluňyz ol dört mezhep başdäkile Kuran hadysy düşünişmäpdirle. Siziňkide düşünişipdirmiki olara ters duňyz. Sen habaryň ýokda. Sen şu bärde Kuran hadys diýip duranda şu aňyrdakylar ters gardaş. Sen meger o gezek gelipde barahym ol ýaňky lal keniziň gürrüňini aýtmadyňmy? Şu keniziň lallygyny saňa aýdypdyrlar. Bagyşla, keniziň barahym Alla asmanda diýenini aýdypdyrlar saňa. Emma şu keniziň lallygyny aýtmapdyrlar. Şu taý seni allamapdyrlarmy şolar? Ýöne aýadam bar aýat. Ýok öde gulak as öde aýatyň gürrüň däl men saňa bir zat aýdyp durun gardaş gulak as öde sen şu diýanatda ynanan adamlaň seni aldapdyrla sen nähili aldançylara ynanýaň pygambaryň hadysy bar ine Alla asmandan diýýär diýip şo keniziň gürrüňini aýdypdyrla emma şo keniziň lallygyny aýtmapdyrla näme diýip ýalançylaň yzyna düşüp gezipýäň onda. Men hiç kimiň yzyna düşemok. Hä, şo-da gürrüň şoň üstüne-dä. Hiç kim, hiç kimiň yzyna düşemok diýme, sen. Ýöne diňe bir hadys däl-ä, bir hadys däl-ä, mysal Ýok, wede, meň gürrüňim oň üstüne däl. Meň gürrüňim oň üstüne däl, gardaş. Bir hadys, iki hadysyň gürrüňi däl. Men şuňa aýtýan, wede, sen diýanatda ynam eden adamlaň seni aldap ýörler. Hadys aýtýanlar, o gapdan aýdanaklar. Näme diýip? Şol öz akydasyna ters. O taýdan aýtsa, wä, bijiremiş diýip belli boljak. Sen-de şol ýalançylaryň yzyna düşüp gezipýäň şu wagt. Hawa şeýle. Ondan soň ondan kabul etseň et, etmeseň etme. Emma seni aldap ýerler şu wagt. Ýok, meniň neme diýip, siz din konusynda okan adam. Meniň şu sorajagym şul, Allahu Teala bizlere şuň üçin jeza berermi? Ine Kurany Rabbimiziň bildigi, elimiziň güýjümiz ýetdiginden Kurany okudyk, eger ezberläp bilmedigem bolsak. Ýöne dört mezhebiň dördünde hak bildik we Her könäni isledigiň bir mezhepde mysal üçin men hanbelileriň arasynda namaz okasam. Elimi galdyryp okaýan. Hanefileriň arasynda okasam normal elimi göbek astyna baglap, göbek üstüne baglap okaýan. Şul işi etdi, şeýdip durmuşyma dowam etsem, şul maňa Allanyň ýanynda men Allaha, Allaň ýanynda hemmämiz bir gün hesap berjez. Şonda meň üçin bir Alla menden naryza ýa-da men maňa bir ýa günäsi barmy şony soramak üçin Seň alyp barýan ýoluň dogry Kurana ters. Näme diýip bar gözle. 115-nji aýat. Sure-i Nisa. Allah Tagala näme diýýär? Ve men yuşakikir rasule. Her kim pygambere ters dursa, min ba'di ma tebeyyene lehul huda. Hidaýet şoňa belli bolandan soram. Ve yettebi gaýre sebilil mu'minin. Imanly adamlaryň ýolundan başga bir ýola girse, Nuwellihi ma tewella, dolanan ýerine dolap, we nuslihi jehennem, jähenneme oklar diýipdir. Seň şu alyp barýan ýoluň we ýettebi gaýre sebilil mu'minin. 1450 ýyl ummat bolup geçipdir. Seň selefi selefi diýip bereniň bolany ýüz ýyl boldy döränine. Sen bütin ummatyň alyp gaýdan ýolunyky dört mezhep bolup gaýdypdyrlar, seň alyp barýan düýgüň şoňa ters gardaş. Sen imanly adamlaň yzyna düşmäni, sen öz aklyňa görä barýarsyň. Kuran hadys diýip. Kuran hadysa kimiň inkary bar? Kuran hadys hemme Kuran hadys diýýär. Hemme ähli bidgaty gözle, Kurandan delili bardyr, hadysdan delili bardyr. Emma dört mezhebe üýen adam, özüni bir goraga salan adam, seň alyp barýan ýoluň 115-nji aýat Sure-i Nisan barda oky, imanly adamlaň yzyna düşmeli diýipdir. Imanly adamlar kim? Ummat, ummatyň yzyna. Şu aýaýy Kurandan ulamany ijma sabyt etýärler. Ijmaýy meseleler bar, çykmaly däl şondan. Sen şo şu dört mezhepden çykmaly däl, dört mezhepden-de bir mezhepden çykmaly däl, ulamalar ijma edipdirler şoň üçin. Ýalňyş alyp barýan ýoluň. Sen saňa meňzeş biziň aramyzda bar. Ýöne Kuran sünnet Kuran sünnet. Ýene göze bir zat aýdaýyn men saňa, gürrüň şony tökedeýli, belkem Alla şy bilen gözüň açylarsyň. Hudaý Taala bire doga et. Ýa Alla maňa haky ýetir, o bir zat diýip dur, bu bir zat diýip dur. Ama Alla ony bir sataşdyk, bu-da meň ýoluma dogry däl diýip aýtdy diý. Ýa Alla meni haka hidaýat et diý. Bir-de Hudaý Taala Kuranda we kunu ma'as sadikin. Sadyklar bilen boluň diýýär Hudaýlar. Sadyk diýenler kim? Aýtýan kepi bilen bolup bilşi deň gelsin. Kuran sünnet Kuran sünnet diýe, sen şu başlyk tutunan adamlaň bir bar ýakyndan bir ýaşada gör şolar bilen. Bolla gör şolar bilen. Bir gözde şu Kuran hadysa görämi şola? Ýa dämi? Biz şoda görýäs şu zady. Ýöne şu a Kuran hadys emma ýaşaýyşlarynda bedgat bolsa bar hemmeler. Heý gara goýun. Salam. Hop, bolýar. Allah hemmämizi dogry ýolundan aýyrmasyn inşallah. Ýani ýoluň başyndaýys ýa-da soňundaýys Allah biler. Ýöne sag boluň ýani oňat düşündirýäňiz-de. Ýok ede Alla biljegine gürrüň ýok. Ýöne Hudaý Tagalaň bir goýan düzgüni bar. Şu pygamberimiz şu ummat la teştemi'u ummeti ala dalale. Meň ummatym gomralyga üýşmer diýipdir. Fettebi'u sewade azam, ummatyň köpüne taby boluň diýipdir. Ummatyň köpi dört mezhep, ýöne dört mezhebiň içinde ýalandan men diýip berle bar, şolary saýlap, dogry mezhebe görä bolmaly. Sen eger şu seň aýtýan zadyň, seň aýtýan duýgyň söz şu selefi mezheplerini bilýäňmi? Eş'eri, Maturidi gomrah diýerler. Hop onda ummat gomrah bolupdyr da onda. O pygamberiň aýdan kepi näme onda? Bu palança ýüz ýyllap ummat hökümet etdiler, bular gomrahmyş diýip onda. Hatda şu Kostantaniýa şu şu zatlary feth edeniniň özi Muhammet Fatih däl meger? Meger şo sofy däl meger? Ki siz sofçylygy kabul edeňzok. Aý jan aşy däde sopyçylygy kabul eder ýalagam däl men sopylary görüp dinimden sowadymda olaryň edip ýören toba dargatma rabyta dinde ýok zatlary edişdirip ýörler Garagözüm. ýöne elhamdülillah men şul Garagözüm. siz Kemsidýäňiz selefi diýip ýörenler eýle beýle diýip ýöne selefi diýip ýörenlerem dört mezhebi inkarem edenok reddem edenok dördem dogry diý isläniňe uýýa. Bäriň özi. Siziň düşünmedik ýeriňiz şu taýda. Eger eger biri bir zat edende bir jemaatdan eger gewrän çekme bolsa onda musulmançylykdan el çekme bolýar. Şoň köp men musulman diýip beremma yslama ters. Haý sen yslamdan gewrän çekýäňmi ki bir sofy bir zat edende Şol sofçylykdan göwrä çekipdirsiň. Mende sofy. Mende näme bidgat bar? Ýok, sopy, sopyçylyk Alla şirk goşman ybadat etmek bolsa men-de sopy. Ýöne Ýok ede. Edýän. Mysal üçin Türkiýede şu wagt jemagatlar bar. Menzil jemagaty 5 million, 100 million adam, beýlekisi ýene 10 müň, 2 müň bir sürü tarikatlar bar. Gabyrdan kömek soramalar. Şeýhiňe ýetiş diýseň ýetişýär diýmeler. We olaryňam sany köpçülik. Onda pygamberimiz ümmetiň köpçüligiň üstünde ýamanyň üstünde toplanmaz diýdi. Türkiýede hemme tarykatçylar köpçülik. Ýok. Onda bizler şoňa görä gidelimi? Olaryň edýän işi batyl, köpçüliginiň bir önemi ýok, sanynyň ýa ýene bir zadynyň. Pygamberimiz fettebi'u ekseri Türkiýe diýen zady ýok. Türkiýäň köpüne taby bol diýmändir pygamberimiz. Fettebi'u se'ade adam ummatyň köpüne diýip. Ummatyň köpi dört mezhebiň adamsy, şu dört mezhepde-de dört mezhebe görä bolup berenler bar. Türkiýäň köpüne taby bolýan. Şu biziň-de Türkmenistanymyzda şu ähli bidgat kän. Türkmenistanyň köpüne taby bol diýip aýdan zady ýok pygamberimiziň. Ummatyň köpi. Ine şu külli ummatda şu wagt Hindistanyň özi, Pakistanyň özi, Belujistanyň özi, Horasanyň özi, Bangladeşiň özi, şu bütin ähli towhidçiler. Ýöne siz şu arada düşünişibilmäni gynansakda kän haýyrdan galy bolýar. Ýöne ahundada bärde ýazyp durlar meniň soragym bar gysga tut diýýärler janyňyz sag bolsun sag boluň ýani gelip durarys şuňa özümizi gyzyklandyran soraglarymyz bolanda. Sen seni ýeke saňa bir şat teklibim bar seni ýeke bir zat nejat berämasa bi sen giren guýyň tanapsyz guýy gardaş Seni ýekeje bir zat nejat berämasa, men siz jamaty gördüm-de özüm, şony siz tanapsyz guýa girgili. Hiç çarçuw üzgün-düzgünler bileňok, ýöne Kurany etýäňiz. Ýekeje sen bir zat jo nejat bere o-da doga. Ýa Alla men hak hedaýat et, doga edeweri gardaş. Men siziň meňzeş adamlary kän gördük. Toba edenleri gördük ýöne, toba edenlerini gördük. Ýöne toba edeni doga bilen toba etdiler ýöne. Ýogsam size düşündirmeklik şu bedgatylary bar-a, bedgatylary biz rahatjak düşündirýäs. Näme diýip? Şol Henefi mezhep diýip ol öler allanypdyrlar. Henefi mezhebiň dogrujasyny kök edýär. Hä, ahunymyz allap beren meşjegi diýip düşündirýär şolara. Emma size düşündirmeklik bolmaýar. Näme diýip? Şol düzgüniňiz ýok ortada. O bir zat diýýär, bu bir zat diýýär, näme etjegimi bilmän, aý, men-ä öz aklyma görä gitjek diýip duran adam, sen-de şo şeý diýýäň-dä, öz duýgyma görä gitjek diýýäň-dä. Hözire. Bolýa ahun däde Allah Bolýa. razy bolsun. Bolýa bolýa. Inşallah Allah dogry ýolundan aýyrmasyn. Doga edewür gardaş. Hemmämizi. Doga edewür. Sag boluň, sag boluň. Bolýa bolýa çykyş guragyň özüňiz. Hawa öňküli ýaly live porseç pasoh goýmany gijelerine internet işlänak. Bula bir gürrüň. Internetde Iranda beter bahalady habaryň bar. Indi öňküli ýaly ystygbar ýok. Ine oda on nefer bar. Emma bu taýda tik toky görseň ýene 300 nefer bolar 400 nefer men bilemok näçeler. Muşkil ýani internetde. Ol agam sen haý gyzyk bir gürrüň berip dursaň alakanam gat etýär. Oň sen näce dogry boljak. O man şu sen hawaňy alýar bilýäňmi? O bu taýda sen şu täk etjek bolýan göwün getirjek bolýan da birini bilýäňmi? Derhas berýär da nälekin men şoşuň guraýyn bolsa kimde bolsa. Nälekin guraýyn. Göreýdi, gelbilýän. Sada TikTokdan biri gelipdi. Ýa Allah men bu tefsirim bar diýip sorag jogap açdym. Getirip bilenem. Bolýan näme? Instagram gynansak-da getirip başaranak. Hawa hawa gelin gelin. Waleýkim salam we rahmetullah. Sagman otyrsyň. Şükür şükür. Allah rahmet etsin Ahun aga. Doğa. Bize de dileg edip bere görün. Bolar bolar. Bize de dileg bere görün Ahun aga. Bolar bolar. Oňa oňa dumutlar. Amal etjek bolýar ýöne dileg edip bere görün Ahun aga. Bolýar bolýar. Men bütün ummata doga etýän inşallah. Saňa da has doga ederim soňra bolýarmy? Bolýar Ahun aga. Bolýar. Allah rahmet etsin. Bolýar bolýar. Doga kabul. Sada musulman dogan biri TikTokdan sorag sorapdyr ki, Ahun aga mezhep näme bolýar diýipdir-da. Mezhebiň manasy gidilmeli ýol. Biziň dinimiz yslam, kitabymyz Kuran, Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem pygamberimiz Oňam şol dört mezhep bar, şolar Hudaý Taala bilen pygamberiň aýdanyny ýol edip düzüp beripdir, şo gidilmeýän ýola diýýärler mezhep diýip. Başga bir zat däl. Bärde täze dörän ýol-da bar, aňyrdan gadymdan aňyp gelýän ýol. Şu aňyrdan aňyp gelýän ýoluň dogrusy bilen bolsak, inşallah bizi Kuran, hadys bilen aldamazlar. Şu gün aldap ýörler gynansakda nagadar diýýän. Hany ýene musulman dogan biri geljek bolýar göreýli. Selamu aleýkum. Selamu aleýkum Ahunjan. Wa aleýkum selam we rahmetullah. Salam aleýkum. Elhamdülillah, Hudaýa şükür. Ahunjan iki dünýäň abat bolsun. Doga kabul bolsun. Amin. Tazyzjan bir sizden bir iki sanjak soragym boljak, kyn görmeseňiz zahmet bolmasa. Aýda, bilsem aýdaýyn. Ahunjan bir şu jumga meselesi barada. Hawa. Birinji soragym. Birinji soragym jumga şu ine biziň Türkmenistandan da men indi bir sorag şu jumgada näme diýä bir grup bolýa diýä bir grup bolanok diýä. Hawa, nähili şu ýagdaýlar men indi bir giňişleýin bir açyklap aýdyp sorap durmaýyn özüňiz bir şu düşünjäni bir beräýseňiz. Jumga nirek düşýäliginiň gürrüňi. Hawa, jumga düşýämi ýa düşmeýämi? Hawa-da, jumga nirek düşýä? Henefi mezhepde-de iki däne kowul bar, şoň birini fetwa berildi. Bir kowlaşy şäher bolmaly, paska diýerse döwletiň adamsy, şäherdary, bagşdary, çörekhan, şäherdar, ulakan şäher bolmaly, şähre düşýä diýýär. Oşa suratynda şu sada, ha, şerigatyň hokmy-da ýörüp durmaly diýip aýdylýar. Bir kowulşy, o bir kowul ýok. Şäher bolsa girseň gürrüň ýok, ol okan oba-da bolsa ki bütin milletiň gerek zady şonda tapylyp duran bolsa, oşa suratynda adamlar üýşüp ulakan mesjit jamyňa baranda sygmajak bolsa, şo takda jyňňa düşýär diýer. Onam Hanefi mezhepde şeýle diýen kowul bar, şoň ikilenjisine fetwa bererdi. Ýa şäher, ýa ulakan oba Ki bütin milletiň gerek zady şonda tapylyp duran bolsa, şu tarap jumga düşýär diýýär. Fetwa-da şuňa berildi. Hä, düşündim. Hawa. Hä, elhamdülillah, Hudaýa şükür, metjidimize sygmajak derejede, hawa, o ýagdaýymyz bar. Hemme gerek, ýarak zadymyz Hudaýa şükür, ýurdumyz, hawa, parahat, asuda, Alla döneýin. Hawa, Hudaýjana şükür, hemme zadymyz ýetik, hiç hili kemçiliklerimiz ýok. Hawa. Onda düşýä bolýar-da Ahunjan. Hawa düşýä bolýar hawa. Hawa şeýle. Ahunjan bir ikinji ikinji soragymda bir talak meselesi barada. Hawa. A ine talak bereniňde a telefonda ýa ýazgy üsti bilen ýa bolmasa şu talak bereniňde ýanyňda şaýadyň bolmaklygy ýa bolmazlygy Nähili ýagdaýlarda düşüp ýa düşmän bilýär? Göze nika gyýmaklykda şaýat gerek, talakda şaýat bolmaly diýen gürrüň ýok. Nika düzmeklik, talak bozmaklyk. Nika, sen şo öý bilen öz öz agzaň bilen hemsaýaň arasynda diwar çekjek bolýaň, a ol çekilmäpdir, aý geleweri, geleweri gürrüň salyp bilýän eken şu taýdan näme şeýle dämi, hawa hawa, Adam çagyryp diwaryňy düzýärsiň. Alakam öz kelläňe çekseň, hemsaýaň urşup ýatyr. Näme beýtdiň, näme şeýtdiň ertir gürrüň tapyl. Söz onda göze düzmeden çürim, nikadan çürim şaýat gerek. Emma talak bozma-da, men haýadyň diwaryny ýykjak. Ýykyp gör welin, hemsaýany çagyryp men ýykjak haşyny diýip duramak. Talakdan çürim şaýat şert däl. Gara dagyň düýbünde a giň derýa Nyň ortasynda, ýedi gat ýeriň aşagynda diňe özi, başga adam-da ýok. Aýdanyny gulagy eşitse, talak bolýar. Muňa hiç bir gürrüň ýok. Hawa. Ýa ýene bir zat sorag. Şo iki sapar, iki sapar ýa bir sapar, hökman üç saparda diýmelimi ýa bir sapar, iki saparda düşübilýärmi? Bir sapar diýse talak düşýänligine gürrüň ýok. Bir aýtsyn, iki aýtsyn, üç aýtsyn. Ýöne bir aýdan bolsa, öwläp ýaşajak bolsa başarýar. Iki aýdan bolsa, öwläp ýaşajak bolsa başarýar. Üç aýdan bolsa dige üzülipdir, dige ýaşap başarmaýar. Bir zenana aýbaşyny geçirmeli, göwresinde oglan bolsa dünýä getirmeli, başga bir adama toý etmeli, geljekde ikilenji adamsy aýrylsa ýa o bilen oňuşmasa, talak bolsa, ýa maşgaladan aýbaşy ýa tertipden geçirip, awalky adama çatyljak bolsa başarýar, ýogsam dogry däl. Hä, düşündim. Taňry ýalkasyn, döwletiň artsyn, iki dünýäň abat bolsun. Talgyzjan bize-de bir doga et, hökümetimize, hawa, özümize, hemmämize bir agzybirlik, hawa, jan saglyk. Elhamdülillah, gowy ýurtda ýaşaýas, Hudaýa şükür, hiç bir kemimiz ýok. Hawa, bir doga edip ber, wesile boluň enşallah. Bolýa men inşallah hepimiz umytly doga etýän sizde has doga ederin inşallah bolýa. Enşallah. Bolýa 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 Esselamu aleýkum. Sada musulman dogamynyň biri rehinden sorapdyr-da, rehin diýenleri. Şo biziň o türkmen il aramyzda, Iranymyzda bir öý ejara aljak, şoň öňünden 100 million, 50 million tümeninden alýarlar. Onsoň soňam ejarasyny azaltýarlar. Aslynda şu zat dogry däl. Ýöne çäre ýok bolugyny, beren akla ýogsam, başarsaň-a şol ejarasy baha bolýa-da, şu öňünden rehn berip ejarany azaltýarlar. Başarsaň-a Ejaraň köpüsini jylaýan bolsaň, şu ejaraň köpüsini ber, rehine bar. Oň o tarapdan men beý diýseň-de bar ahim, başga bir kynçylyk-da bar. Hamana men şu öýümi ejara berjek, hamana Akkalaň bir ýerinde. Al ahim ejara berseň näme etýär ol ejara alan adam, görseň namartçylyk ed akalam bar ahim, bir topar zadyny goparşdyrýar-da, bir gije güw çykyp gidýär. Bu-da bir ot bolup. Aljak adam, berjek adam da oda galygyny, ne aljak adam da bahaçylyk bermese öý tabşyranak, o da oda galygyny. Ozam şu arada näme etmeli? Şuna ýol mezhep boýunça şuny köketdele, hamana men hamana bir ýerde ejara aljak bolýan. Näçe ýyl hamana? 5 ýyl aljak, 2 ýyl aljak, 2 ýyl oturjak da. O men şoň öwünden 3 ýylyň ne öwçäň hamana 2 ýyl oturjak, 5 ýylyň ejarasyny öwden berýän. Ki oň döwründe rehin, rehin diýende şu girew zat, meň öýüme zerer beräýmesin diýip biraz saklamaklygy diýilýär. O şo suratynda şony hal etseň bolýar. Ýene-de zyr bolmanda çäre näme? Çäre ýok bolsa musulman doganlygy ejazat almak. Başga bir ýagdaý ýok. Ýa Allahym. Selamu aleyküm. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Gowmy ahun dada? Elhamdülillah sag Janyň sag. Gowy da. Şükür ahun dada. Jan gara gördüm. Işim Ahun dada, saňa soragymyz bardy. Hawa. Ben juma güni jemagat durup okap bolýarmy, bolanokmy? Ha. Haýsy bir ýerde juma okylýan bolsa, juma başga metjitlerde namaz jamaat okymak dogry däl. Her kim Özi okyň. O-da jymma okylandan soram okymaly. Heleýleň gürrüňi ýok. Heleýle jymma azan çekildimi, jymma okylsyn okylmasyn işi ýok. Ol okybermeli. Emma erkek adamla jymmaň azan çekildimi hawa öz mesjidinde azan çekip jamaat edip başarmaýarlar. Öýlesinde okyjak bolsa jymma okylandan soram okymaly. Şo suratynda. Wallahu alam bissawab. Dogry, dogry ahun däde, sag boluň ahun däde. Uzak bol. Bolýar, bolýar. Bolýar, çykyş buraň. Assalamu alaykum ahun däde. Wa alaykum assalam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Elhamdülillah, gowy, sag kim bolduň? Sana gowmy saman çagalar öýçleri gowmy hemmesi? Gowy gowy elhamdülillah gowmy özüňiz? Ahun däde bir şeýleräk waka boldy-da. Hawa. Mundan iki gün öň efirde bu girip otyrdym. Bir bäş-alty sanaw toplanypdyr. Şeýle soraga gelipdirler. Men-ä şoňa kanagatlanmadym. Şeýle diýýär, Seret, biri diýýär, adamlary diýýär, Allatagala goraýar diýýär. Allatagala goraýar adamlary diýýär. Allatagalany kim goraýar diýýär. Men şo soragy bir hili hiç kelläme sygdyryp bilemok. Allatagala ol özi ýaradyjy, özi dörediji, ony goramana adam ony zat gerek däl diýjek bolýan. Ol şo sorag ýerliklimi ýa ýerlikli dälmi şol aýdýan adamlara? Bir Allatagala şyk ýetirsin bolmaýarmy? Bir näsdäne akylsyz üýşüpdir. Sen-de şolaryň arasyna giripdirsiň, jogabyny özüň berdiň da. Oňa başga zat diýip bermeli. Şony men kanagat bir hili ýüregimi basdy-da. Ýok gardaş, wede şu wagt wede men sende mesal urýan-da, mesal urýan. Men şu wagt baý adam bolsam, baý adam bolup Içeriň, içeriň bar ahy men iýer içer zadyny men getirip berýän. Men baý aga. Indi ştada bir gelip sorasa, baý aga öz içerdäkileriň kim iýer içerini berýär. Baý aga kim berýär? Baý aga baý, öz ýeri bar, ýurdy bar, maly bar, mülki bar, gelip dur. Baý aga bermek gerek ýa baý agaň özüniňki bar. Sorag dogrumy? Dogry dälmi sorag? Indi şu suratynda Allah Celle Celaluhu diýenleri Onda näformlyk-a ýok, Hudaý Tagala näform biz biljekge. Özi tanydypdyr, lem ýelid, men dogramok hiç zat diýipdir. We lem ýulad, dogrulamokdym men diýipdir. Huwel awwalu men awwaldan bardym diýipdir. Wel ahyru ahyra çenli men boljak diýipdir. Wez zahiru gudratym hemme ýerde görnüp dur diýipdir. Wel batyny emma özi göze görnenak diýip. Allahus samad Allah hiç kime muhtaç däl. Indi bir adam şu wagt biri diýse-de men muhtaç däl diýse özi, soň indi onuň muna işini etdirjek bolsa, bilmän gel diýip çagyrsa, elegiňi owkala diýse, wiý bula ýalançy ki, bula muhtaçlyk çykdy muň. Şeýle bolýar, şeýle dälmi? Emma Allah Tagala özüne Samat diýipdir, Binyýaz diýipdir, hiç kimsä ehtiýajym ýok, hemme şu maňa muhtaç diýipdir. Hany görnüp dur-da, asman saklamaklykda, ýer saklamaklykda, gyş, tomus, güýz, ýaz getirmeklikde, gijäni gije, gündize gündiz gije aýlap-dolap, ýagyn ýagdyryp, ýer-ýurt hemme zady aýlap durmaklygynda kimden kömek alypdyr? Hiç kimden kömek alan zady ýok. Bir adam, bir adam-da tapylmapdyr, men Hudaýa kömek berdim ha diýip. Nämä delil? Şo Ýaradan Hiç kime muhtaç däldigine delil şu. Ýaradan dörediji hem ýaradyjy diýilýär dogry dälmi Ahun däde. Hawa şeýle. Allah Tagala on ýaly şik menä şo sözi şik ýetirmek diýip hasap edýän Allah Tagala şo soragy berýän adamyň şo soragy berýän adamyň adam Allah Tagala şik ýetirdi diýip hasap edýän. Men özüm-ä dogrymy aýdaýyn namaz namaz zat okabilemok sebäbi bir bilmen Bolar okaryn diýip pikir edýän, din ugruna kämir berlibilema. Bir tarapdan gorkýanam bir günä etip goýsam ýa Allah Tagalaň ýolunda günä etip goýaryn diýip has beter günä gazanmakdan gorkýanda. Ýok. Ýene bir sorag ahun däde. Bir bir dur sada. Garagözüm dur sada dur. Awwala olaň agydasynda şirk diýilmeýär, kofr diýilýär-de. Kofr edip dur Hudaý Tagalaň bir indi bir ýok zady aýdyp dur-da Hudaý Tagala. Şirk diýenleri ol başga bir düzgün bilen gelýär orta. Ikilenjene gardaşym, seň bu aýtýan gürrüňiňki men namaz okyp bilemok, namaz okysam beýle bolarmyka, şeýle bolarmyka, gardaşym, bir adam Dünýeden binamaz gitse, hiç şek etme, imansyz gider. Ulamalar üşüpdirler, gürrüň edipdirler, şu günäniň içinde haýsy ulakan, zyna ulakan, adam öldürmemi, ogurlyk etmemi, eneň-ataň ýençmemi, hyýanatmy, näme? Iňki ulakan günä binamazçylyk. Näme diýip? Şol bagyşla-ha, heýwan it bolup, heýwan sygyr bolup, heýwan pişik bolup, mişik bolup, heýwan towuk çüýşe bolup, heýwan kepder bolup, öz eýesine hyzmat etýä, ýumurtga berýä, süýt berýä, öýüni goraýa, şoň aýdanyny etýä. Biz ynsan bolup, o ýaradan eke ýaradypdyr, kalbyň şoň elinde. Bütin öňküziňki Hemme zady şol aýlap dur. Şu Allah jelle jelaluha biz ruku etmesek, sejde etmesek, bagyşla ony, heýwandan-da biz pes bolýarys. Ýok bolýar. Onsoň bir gürrüň bar. Namaz günä etmeýän ýok. Her kimde günä bolýar. Ýöne hataň jobrany bar. Namazyň özi sebäpdir günä gitmesligimize. Namazyň özi sebäp biziň düzelmekligimize. Allah Teala we akimis salat. Namazy dogry ýerine ýetir diýipdir. Inne salate tenha anil fahşai wal munkar. Şu namazyňa telekeçilik ykdal ýerdi. O binamazyň özi ýaly telekeçilik zat ýok. Telekeçilikden gaçjak-da bolsak namazly bolmaly. Ozam arada ýalňyşmaýan ýok. Hop, istigfar etmeli, toba etmeli. Suratynda şeýdip gelmeli umyt edip ki, inşallah imanly gider ýaly. Bolýarmy? Hawa. Türkmen oglanlarymyz hem başga bir musulman oglanlar ýat ýurda işlemäne gaýdylýardy. Biz özümizem ýat ýurtda gezip ýörüp işläp ýörüp. Ine ýyllar gaýdyp, ine öýlenen bala çagaly aýalyň bar. Indi biz pylan günden soň aýalyň bilen ara açyp gitseň, pylança wagtdan soň nika bozulýar diýip şeýle waka bar. Indi men bir ýyl, iki ýyl, üç ýyllap gezsem, täzeden öýüme barsam, men nikam bozulýarmy? Ýok bu gürrüň ýalňyş gürrüň gardaş. Sen bir ýyl bol, on ýyl bol, ara açanyň bilen nikaň jaýynda dur, nika bozulmaýar. Ýöne düýbünde ol bileje etýän Kurany inkar etse, Pygamberimizi inkar etse, şerigatyň bir zadyny oýnak etse, düýbünde-de bolsa nikaň bozulýar. Araň açylmaklyk bilen 50 ýyl bolsun, nikaň jaýynda dur, oň hakynda gaýgysyz bol. Sag bol, ömrüňiz bolsun. Allajan size uzak ömür bersin. Amin. Başyňyz dik bolsun. Bolýar. Sag boluň. Sag amanja boluň. Ömrüňiz bolsun. Amin. Assalamu aleykum. Çyk sura. Çyk sura. İnşallah. Şöyle Salam aleyküm. Alo, salam. Baba. Oňatmysyňyz? Salam bally. Hudaýa şükür oňat, özüňiz oňatmy? Men bar-a häzir eşidip otyryn-da, bir sorag bersem, ýaňky adamyň soragyna jogap beresim gelýär-de. Sen bir zähmet çek, şu eliň ýa agzyňy öňüne goý, ýa çargadyň dola agzyňa, kepil aga. Men diýen ýaňky beren oglanyň soragyna jogap beresim geldi diýen. Aýda. Allany kim gorýar diýen soragyna-da. Hawa, aýda. Bizler şo ýaş wagtly okuwçy wagtlarymyz bir mugallymlarymyz bardy. Ana şol Alla kim, Alla ýok bizlerde Allany kim gorýar diýen soragy berentdi. Hawa. Alla kim o ana Alla barmy diýende. Men özüm namazhan bolansoň aýtdym Alla bardyr gorkmaň siz diýdim hemme zatdan Allaň özi gorýandyr diýdim. Alla ýok Alla ýok diýip gitdi bul öýüne. Öýüne gidende towalediň içinde gapgarylyp şu bir sagat geçmänkä ýogalyp goýanda Allaň barlygy Da şol. Men şu soraýanky soragyna jogap berjek boldum-da ýadyma düşdi. Bolýa ballym taňryýalkasyn seni. Ahun bar soragym bar men öý aljak bolýan maňa bir niýet dileg edip berseňiz. Sen maňa öý aljak bolsaň men inşallah saňa haýyr doga ederin ýöne istihara diýip bir zat bar bilýäňmi şony istihara. Hä. Bilýäňmi şony? Aha. Şu istiharany men saňa öwredeýin. Sen telegramyň barmy, telegram? Ýa, ýok. Ýok, ýok, beremok telegram diýende. Sen telegramdan gel maňa, nomrym bardyr. Şu wideonyň eteginde iki däne nomer goýulgydyr. Şoň birinde sen tepleme 98 901 585 39 61. Sen şu telegramdan gel, men şol Pygamberimiziň öwreden zady şo, bir zat aljak bolsaň, bir zat goýjak bolsaň, şuňa meňzeş zatlar iki haýyr şerler belli-de, şo Pygamberimiziň öwreden tertibi bar, men şony saňa öwredeýin. Sen şo taýdan maňa hat ýaz-da, şu ahun aga men şu gelen zenany şo maňa iber diý, men saňa ibereýin inşallah. Bolýamy? Aha, sag boluň köp köp. Bolýa, bolýa, bolýa. Alla ýaran bolsun. Sada Musulman doganlaryň biri sorapdyr ki, Kuranyň manysyny okaýynmy ýa arabysyny okaýmaýmy diýipdir-de. Kuranyň sogaby gerek galsa ýöne şu gözlemekliginiň özi sogap. Biri okap bilenok ýöne şeýle gözleýär, şu-da sogap. Gürrüň sogabyň üstüne däl-de Sogap gerek bolsa şo-da sogap. Ýöne Allah Tagala bize Kurany beripdir, bir nama-da, höküm. Şony asyl düşünmeli. Olam ikisini bileje alada etmek gerek. Hem arapça okymany öwrenmäge durmaly, hem parsyny ýöne okyda gidiber, onda aýyp ýok. Ýöne şol arapçany okymaklyga-da alada etmeklik gerek. Merdan geljek bolýar. Merdan getseydi. Hany Merdan sesim barýarmy? Gelebilmänmi? Başda sorag ýazan musulman doganymyz bar. Men Türkmenistan hatyny owadan okyp bilemok. Bu sada-da bir daşarrak-da dur menden. Bärden-de bir ak ýalkym urýar, o-da ösüp. Musulman aga bir gelip okyp bermese, bulary maňa okymak kyn bolar dogrusy. Kyn bolmaýar welin, haýsam birden biriniň internetiň gabagyna gelsin, sagat ol on bolupdyr. Hawa. Birden biriňiz geliň, soraglary okap beriň, men inşallah taala bilýänlere jogap bereýin. Diýede meniň gelam. Ha, maşallah. Assalamu alaykum. Aleyküm esselam. Ah, bu aga juma namazlarynyň tertibini aýdyp beräýiň diýe. Zuhur ahyr namazy barmy elimde? Juma namazda wede, juma namazda okysaň okaýamaly, okymasaň okymaly däte bar. Hetmin okymalysy bar. Türkmen idarasynda okymaly däsi-de bar. Okysaň okaýamaly, okymasaň okymaly däl. Ýani okysaň sogap, okymasaň günäsi ýok zat. Mesjide girende ýa käsi mesjitlerde azan çekenden soňra iki rekat mesjit namaz, tahiýetel mesjid okysaň okaýamaly, beter sogap, okymasaň günäsi ýok. Bir-de ahyrynda sünnet häzirli wagt bar, o-da okysaň beter sogap, okymasaň günäsi ýok. Bu boldy, okysaň okaýamaly, okymasaň okymaly däl. Biri başdan tahiýetel mesjid, Bir-de soňdan ýaňky sünnet häzir bolsun. Hetmin okym bolsa bar. Hetmin okym bolsa, inelekem dört rekat sünnet azan çekilenden soň okymaly. Iki rekat ymam bilen farz hetmin okymaly. Jumgadan soňam dört rekat hetmin okymaly. Bu boldy on rekat. Başda dört rekat, soňunda dört rekat, ortada iki rekat farz, ol dört dörtli sünnet bolýar. Muny hetmin okymaly. Galdy dört rekat ehtiýatly zuhur. Oňam şol galan öýlän bir zat diýip bir geň bir niýet etdirýärler käbirinde, musulmanlar ony okymak gerek däl. Kitapda gelşine görä men eden tahkygym şu. Ehtiýatly zuhur-da ady, ýani ehtiýatan öýle. Ehtiýatan öýle näme bolýar? Bize jyň okyp. Hiç zat jyňa düşýärmi, düşmeýärmi? Şunusyny gürrüň bar. Şäherlerdeki gürrüň ýok. Şäherlerde kasam Bolýan gürrüň ýok etýärsiz. Ony hol obamyka, şeýlemika, düşýärmika, düşmeýärmika şek düşüp dur kime ulamalara. Şu ulamany okymaly diýýär onda. Ol gidip öýünde okysyn onda. Şo suratda. Hop, başga näme sorag? Muhammet dostumyz aýdýar Ahun aga salam aýt meň adymdan köp köp diýýär. Wa aleýke wa aleýhissalam. Salowmaleýkum Ahun aga men ýurt daşynda gezip ýörün ýurt daşynda bolanlara bir doga-dileg edip berip goýberseňiz diýip. Men inşallah wede adatym şi bäş wagt namaz men başladym bütin musulman doga etýär ýene doga ederin inşallah göýüpsiz inşallah. Isa pygambere näme üçin Mesih diýýärler? Isa aleyhisselama Mesihiň bir näçe manasy bar. El-Mesih ibn Meryem Mesihiň bir manasy şol serdar, başlyk mana beripdirler. Mesihiň bir manasy. Owadan ýadyma düşenok zat. Şuňa palan zat diýip durmaýyn, günäkär bolamaýyn. Galanyny bilemok. Ýadyma düşmedi. Hawa. Hop, başla. Köp doganlarymyz doga-dileg edip beriň. Biziň hakymyza bir doga-dileg edip beriň. Işe girip bilmek üçin näme doga etmeli diýip sorapdyr birisi. Goýde, şu dogany gerek bolsa inşallah men doga ederin. Has doga bitin musulmana men etýän başardymdan güne 5 wagt. Ýöne şu dogany gerek bolsa siz telegramdan geliň maňa. Telegramda başda Türkmenistan öz hatynda meň ýanymda ýazgylja dogalar bar. Şolar men size Bäş-alty däne-de bar, ibereýin inşallah sana. Şo taýdan geliň, inşallah men gowy kömekçi bolup başa gelerin size. Safary namaz namazyny nädip okamaly diýipdir. Safar namazda dört rekat farz öýlede bar, ikindide bar, ýassyda bar. Şu dört rekatlary hetmin iki rekat okymaly. Aý men Hamana höwesim bar, okyjak-da ýok. Pygamberimiziň aýdan öz sözi bar, Allah Tagalaň beren hedýesini kabul ediň diýipdir. Dört rekat öýle, ikindi ýassy näme etmeli? Şu suratynda bölüp okymaly. Üç rekat agşam bilen üç rekat oturyp wajyp jaýynda dur, üýtgemeýär. Şol iki rekat ertir namaz, o-da üýtgemeýär, jaýynda dur. Munuň sünnetleri Ertir namazyň sünnetini öýde bol, saparda bol, äpbermelilerden hetmin okymaly. Elbetde bir sura. suratynda öýde bol, saparda bol, äpbermäne ijaza bar. Haçan? Hamana gün altyda dogýar diýeýin-le. Men-de alta ýedi minut baka turupdyryn. Ýedi daýyga. Indi sünnetimi okydam, däp gylypdyryn. Parzym geçjek. Şol ýalakda saparda bolsaň, ýa öýde bolsaň-da sünnetini ertirem äpberseň bolýar. Galan sünnetleri okymaklyk beter sogap, başardygyňdan okymaklyk gerek. Galan sünnetleri okymanyň bilen günäkärçilik ýok elbetde. Saparda. Musulman başla. Daňdan iş wagtym bilen namaz wagtym deňk gelýär. Irden namazymy ulagymda okamaly bolýan-da şol bolýamy diýip sorajak bolup durýan. Jaň atandan soňram bir mejburçylyk bolýar sapara gitjek ýa bir işiň bar. Ygtyýaryňda däl özüň. Jaň atandan soňram azan çekilsin ýa çekilmesin. Azan çekilmese özüň azan çek. Azan çekilen bolsa beter gawy. Şu sorta namaz okamaklyk gerek. Şimdi häzirlikçe sorun ýok. Boluşdymy? Bolşun muny pytada bir e, Nur dädemiz bar biziň. Kümmede gabulsan. Nur däde diýipdir, öňçe habar berdim, bu sorag jogap etjek diýip diýipdir. Ýok, Nur däde habar beremok. Men eýýäm bir göni ýaýlym live-e girdim. Meni live Girende bu taýda TikTok we taýda Instagram bar. Onuň üçin TikTokdaky musulman doganlarymyz bütin dünýede bardy bular. Onuň sorag orta okladylar. Başda bir ahun agalaň biri gelip bir kabul bilen bäs etdik. Şu suratynda hawa. Onuň habar bermedim. Asyl ýani ýadymda-da ýok sorag jogap goýmak şu wagt. Men musulman doganlar gelip sorap durdy. Ahun men-de sogap hantama şu suratynda çäräm ýok. Hany Garagöz bu taýda başga häki barmy? Sorag barmy? Näme üçin hristianlar diňe Hudaý diýýär ýa Alla ýa Allanyň başga atlaryny tutmaýarlar diýip. Ony özlerinden sora gardaş men bilemok. Hristianlar oňa Hudaý diýmeýär. Peser, Peder, Ruhul Kudus diýýär. Ata, Ogul, Ruhul Kudus diýýär. Nauzbillah Hudaý Taalany üç bölege edipdir. Lekad keferellezine kalu, Allahdan takyk kafir boldy olar ki, aýtdylar, innallaha salisu salas. Allah Taala üçüň biri diýen boldy. O Hudaý bir kafir diýipdir, ola şoparym ullanýardy öz aralarynda. Diňe Allah diýen olar men şu wagta çenli eşidemokdym, göremokdym. Elbetde siziň ýandakylar şeý diýýän bolsa özlerinden sorap görüň. Ony men bilemok. Siziň nirdenligiňizi soraýarlar aslynda. Ha men Irançy men. Iranda onuň ştada Gülüstan diýilýär, Türkmen sährada. Biziň gaýra tarapymyz Türkmenistanyň merzi. Ol taýdan bir 70 kilometrden gitseň, o taýda aňyrdaky obalar, zatlar görnüp durlar. Şu taýda ýaňky merz bar. Şu suratynda bar ahyn. Biz Türkmenistanyň ileri tarapynda biz. Türkmen sährada biz Iranda. Ahun däde men bir sorag berdim şu neme barada mysal üçin biz sakal goýýas soň sakalymyzy alan wagty ýaşulularymyz ýa özlerimiziň ene atamyz bize diýýär indi indi adam gowja bolupsyň adama meňzäpsiň diýýär şu söz küfür sözi bolup bilermi? Ýokda. Bulara köp aýtma diýen ýöne aýdýarlar-da şeýle. Ýok, höwürem. Haýwansyňmy diýen ýok. Az aýynja bolupsyň adam meňzärsiň diýen. Ýok, adam meňzäpdirsiň diýeni dogry gürrüň aýtýarlar. Sen şu wagt heleý, heleý, heleý bolup, çarragyndan murt çykmasa bar, çarragyndan gyl çykmasa bar, aýyrmany gelse höý, näme muny, erkege meňzäpdirsiň diýerdiler, şeýle dälmi? O sen-de gelip Dursuň indi Hudaý tagaň goýan sakgalyň goýup dursuň şerigata görä bolup dursuň çyndan adama meňzäp dursuň ýani adamyň bolmaly şekliniň özi erki adamyň kyşyda ýani sen bir erki adam bolup erki adama meňzäp dursuň diýip aýtdyr da Ora owadan aýdyp dursuň. Ýalňyş düşünipsiňiz. Hä. Ýalňyş düşünipsiňiz. Men sakgal goýup ýören, hemişe sakalymy alyp ýören, käwagt bizde dokument. meselesi bolanda sakally kabul edenoklar. Şonda sakalymy kessem, şonda şeý diýerler. Indi adama meňzäpsiň oglum zat diýerler. Oňa aýtýan kofr Hudaý. Kofr etýär Hudaý Taala. Näme diýip gözüň Näme diýip gözüň açylypdyr zat diýerler. Menem köp aýdýan buýarýan olary da ýöne. Şol şol ýaly enataýky sakgal syraňda şu forum indi adam bolapdyrsyň diýen bolsa şo enata eger horazyňyz bar bolsa şol horazyň bir kesejini kesiň bir etegindäki sakgalyny kesiň yzyndaky guýrugyny kesiň. Bir gözde şo horaz bir zada meňzeýärmi? Şo diý Şu eger bir zada meňzeýän bolsa diý, men-de şoňa meňzetdigiňiz bolýar diýip aýdar şol. Düşünşen hakda pahyr. Aýtýan kemi kofr ha, Hudaý saklasyn. Şu küfür bolýar-da ahyna. Küfür edýär. Allah Taalanyň Allah Taalanyň ýaradanyna at dakyp duran adam. Allah Taala hiç form ýaradypdyr. Erkek adam erkek, zenana zenana. Zenana şo murt sakgal çykanda aýyrsana aýt, men nädip ýaňy erkek adam ýalyk diýdi. Erkek adam sakgal Erkek adam bolsa, sen gel bu o sakgalyňy aýyrýarsyň, kime meňzeş bolýaň? Heleýe meňzeş bolýaň. Bu külem bir bir gaty bir günäkärçilik-dä, gaty bir günäkärçilik. Hatda iblis, iblisiň aýdan sözi Kuranda bar-da, 118-nji aýat Sure-i Nisan barda oky, iblis näme diýipdir? Şo wagt aýdypdyr Hudaý Tagalanyň ýanynda. Hudaý Tagala Kuranda getiripdir şony. Näme diýýär? Wa la amurannahum. Hudaý Tagala garşy durup aýdan sözi. Men seň bendeleňe dessur bererin diýýär şeýtan. Näme? Fele yugayyirunna halkallah. Allanyň ýaradanyny üýtgetsin diýýär. Allanyň ýaradanyny Üýtgetmeklik heleý garşylansa näme haram? Alladan ýaradany üýtgetýärler. Sakgal aýyrmak näme haram? Şol Alladan ýaradany üýtgetýärler. Bu din Alladan ýaradany üýtgedipdir. Muňa durup indi ajap adam bolapdyr diýmeklik dogry Kurany ters geplemek bu Hudaý saklasyn. Ýaňky safar namazy barada sorag beren doganymyz aýdýar, safar namazlaryny jem edip okap bolýarmy diýýär. Hemmesini bir wagtynam ýa-da nädip jem etmeli şony sorajak bolup dur. Hanefi mezhep boýunça hakyky jem etmek dogry däl. Ýöne şu formy jem edip başarýarlar. Hamana diýeýli öýlän wagty çeçeýli. Üçden aňyrda ikindi girýär diýeýli. Indi dört diýeýli, öte bäri çekme. Ikindi dörtde gelýän bolsa sen bärde üçden 50 minut geçende öýlän başlaýarsyň, öýlän tokatýarsyň, aňyrýan ikindi bolýar, ikindini okaýarsyň. Şu formy düşünmeklik bar. Ýogsam her gaýsyna ýazyň wagtynda okaýar. Ahun aga şaý bilen sünnetiň nähili ara tapardy bar düşündirip beräýiň ikisem müslümanmy diýip sorapdyr. Musulmançylyga galsa, her bir Lä ilähä illallahu Muhammedun Resulullah diýen adama musulman diýilýär. Ýöne olar bilen biziň aramyzda kän parh bar-da. Kän parh bar. Usuly din bar şu wagt. Towhid, nububwet, maat ähli sünnetde. Emma olaryň usullary bäş däl. Goşa suratynda Biz sahabalaryň hemmesini kabul edýäris. Emma gynansak olar sahabalaryň hemmesini kabul edenoklar. Oşa meňzeş bar biz ähli sünnet diýip namazymyz sünnetleri okaýas. Emma olaňkyda o tertip ýok. Oşa suratynda biziň dehletimiz olaňkydan parhly. Oşa meňzeş arada näme pozýar, näme pozmaýar. Oň üstünde ulakan gürrüň şu taýda bar. Oşa meňzeş bar Hem bir başga bir ulakan ulakan lomaý gürrüňde şuňa meňzeş arda ýok däl suratynda. Kän parh bar orda. Ýöne her bir keleme bu tadaman ýeke bir yslamdan belli bir zady inkar etmese oňa musulman diýip aýdylýar. Ahun aga ertirem Ahun aga agşam efir açarsyňyzmy diýe sorag jogap efiri bar. Bir gije bolmaz. Çünki bir gije men inäne kem halgaý zikrimiz bar bir gije. Ondan soň hem sirat Pygamber Hudaý salamyň durmuşy ýaşaýşyndan gürrüň bar bir gije o bolmaz. Ertir ýöne şol Türkmenistan sorany men söz berdim. Ertir sagat Şoňa 8 diýdimmi, 9 diýdim. Ertir inşallah şu geljek. Şo ruhlar öwrüp gelýär diýip bar jogap getirmek bolar şo menden. Şoňa men inşallah geljek. İnşallah. E, bundan şu bizim özümden hem birem ýa tanyş oglanlarym bar. Ne çilim çekýärler sigareti. Ondan soň şuny goýmak üçin söz berýär Allaha söz berdim de goýdum de ýene bir bir mesal boldy Ýene bir zat boldy soň çilim ýene çekip goýdum. Ondan soň puşman bolup ýörýän de. Onsoň men şul şul tobamy köp bozýan de. Onuň näme etmeli? Nähilek zyýany bar şony ýa nädip bir ýoly bar. Aslynda çekmesem hiç çekmänem ýöne welin käwagt gaharlananymda ýa ýene bir zat bolanynda ýene şony edip goýan tobam bozýan bu meniň kalbymda niha göterermi şony sorap beräý diýen bir dostum barda. Hawa-da Hudaýa söz bermeden ýöne oturyp söz etse ýa Rabbi Allah men bilen seň araňda söz indi çekjekgä diýse bir gürrüň ýa Allah saňa kasam bolsun indi çekjekgä diýse iki gürrüň. Eger kasam içip Hudaý Tagala şo suratynda eger söz eden bolsa kasamyny döweldi derekli on däne garybyň garnyny doýurmaly ýa-da üç gün ýogy bolsa-da üç gün ilini arada tutmaly. Şol hulasa keffare kasam dagy kasamyň keffarasy şony bermeli. Ol ol on garybyň haky näçe bolýar şol arada-da baş fitre berilýändir. Şu her baş fiträni bir garyn doýumy diýip hesap bolýar. Hem milletiň arasynda gyýmat parh etýär. On däne baş fitre şu geçen ýylyň gyzan garyplara bermeli, ýa garyn doýurmaly, ýa pul edip bermeli. Ýogsa-da üç gün yzy arada tutýar. Emma ondan bärde ýöne söz edipdir. Sözüni döwýän bolsa, Bu zatlardan ýadamasa, Allah Teala Erhamur Rahimindir, şu söz etmekden gör, durmakdan sebäp bolýar, ýene öwrülsin. Ýa Allah meni bagyşla diýip. Ýene döwýärmi, ýene öwrülsin. Namyt bolmasyn. Sag boluň. Ahun aga jemagatda täret bozulsa burun tutulýa burun ganamasada burun tutulýa sebäbi nämekä diýipdir. Düşünmedim aýtýan. Ýa jemagatda birden ýel çykarsaň zat etseň burnuňy tutup gitmeli diýilýär-ä aýyp bolmasyn nä şonuň manysy näme üçin şeýdilýärkä diýip soradym. Ha bu musulman dogan soragy şy biri namaz okypdy onsoň birden Indi immandan ýel çykýar-da. Ýagny dähet bolupdyr. Ondan soňra da burnuň tutup gitmeli. Näme üçin? Musulmanyň bir abraýyny gorymadan üçin. Palany namaz okyp durka sen ýel çykypdyr diýmeklik bir sylagyňy, hormatyňy bir etik getirýän zat-da. Gurbanguly gabat ýerinde gaýym däl diýip bir zat diýäýýär käte adamlar. Şu taýdan zahyr Şeýle burnuň anany ýalyk edip, şondan çykyp gitsin keşen sylag hormatyny gorymyny çyr eden tertip. Hawa, boluşdymy? Sada Musulman dogan biri salam beripdir. Jazakumullah haýran we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Boluşdykmy bu? Başga sorag barmy? Men aýalymyň ýeke özüni Käbä ugradyp bilermi diýip sorapdyr bir doganymyz. Näme diýipdir? Men aýalymyň ýeke özüni, ýan ýoldaşymy Käbä ugradyp bilermi diýip sorapdyr. Aýalyň bilen bile gitseň-ä ýol açyk, şerigatyň ejazasy. Aýalyň diňe bir özüni ibermek dogry däl. Ýanyna mährem bolmaly. Ogly bolar, körekeni bolar, çopan dädesiniň dogany bolar, çopan, ýogsam bolmaz. Häzir musulman dogan biri telegramda nädip tapmaly? Telegramda. Hawa, nähili tapmaly diýipdir da. Şeýdip sorapdyr ben. Hawa, telegramda bolsa meň nomerim sepleme 98 901 585 39 61. Şo nomer meň nomerim. Ony şu tagt inşallah ýazsaňyz, save etseňiz getirerin inşallah. Hawa. Bir Sen doganymyz men özüm çykyp sorag bersem bolarmyka diýipdir. Bolar bolar sen çykma bolýaň näme üçin? Sen teýýar teýýar bolanda soňra meni gijikdirmek ýassy namazy gijikdirmek dogry bolarmyka diýip bir sorag geldi şonam aýdyp berin men çykjak bolýar. Bolýar. Ýüzüň ak bolsun Taňry ýakyn kömekçi bolduň. Ýassy namazyň üç däne wagty bar. Ýassy namazy gijeleşdirmeklige ejaza barmy Ýok, muny ýassy namazyň üç wagty bar. Bir mustahap wagty bar, ýagny şo wagt okymak beter. Biraz gijeräk goýmaklyga-da ejaza bar. Gijäň soňuna o taýy mekruhçylygy bar. Mustahap wagty näme şu ýassyň wagty girdi, azan çekildi okaýarsyň. Iň gowusy men diňe ýassy namazy däl, hemme namazy şo owal başda wagtynda okymak mustahap, beter sogaplydyr. Bir güni gijeräk Goýaň ýasyny, işiň bolýar, derdiň bolýar, bir zat pikiriň zadyň jemleşsin. Bir işden zaten başynda sowusyny gijeräk goýýan ýa bir gürrüň bolupdy. Muňa da ejazat. Emma gijäniň ahyrky bölegini, gijäni üç bölsek, awalky bölegini mustahap, ikinji bölegini ejazat, üçünji bölegi ahyrky bölek. Uzursyz. Ýani ýadawlygy ýok, biraz ýatyp turaýyn diýýär, ýa sapardan gelip, bir zat diýýär. Özi şu bir mesligini gijäniň ahyryna goýýar, muň günäkärçiligi bar, muny beýtmek dogry däl. Sady musulman nomeri geljek diýipdi, göreýli. Bu şey. Ya Allah. Hadi. Selamun aleyküm. Gelir mi? Sen internet zayıf bolýar. Gelebilir. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Aleýkum esselam. Gowy taplaňyz. Elhamdülillah, bu salamat ýörmedi. Janyň sag Salamat bol, salamat. Jan galyp ödüm. Işiň bolsa. Jan jan, aýda. Şu namazy diýen geçip gitdim diýen. Namazy geçip gitdim diýen, öz bolmaly rekatyny geçip gitdim. Sejde täwe etmelimi ýa täzeden okamalymy? Göze gürrüňsiň üstüne namazy geçip gitseň diýip soraýar. Hama namaz 4 rekat, 2 rekat bilen oturmaly-la. Oturmaly ýerde oturmapdyr. Göýäňe galypdyr. Göýäňe galan bolsam ahyrda sejde goýmak. Emma bir ýagdaýda orta gelýär göze ikinji rekatda otyň oturmaly-la şeýle oturmaýarsyň sen göýäňe galjak bolýar. Göýäňe galjak bolup barýar. Eger ýadyňa düşse, oturmaklyga ýagyn bolsa oturýaň. Galmaklyga ýakyn galypdyryn, galypdyryn ahyrynda sejde goýmak. Şeýle. Hawa-da, bir adam Hawa. Bir adam wada namaz dört rekatly bolsun, namaz iki rekatly bolsun fark etmeýär. Namaz üç rekatly bolsun, ahyrda oturyp salam bermeli lan, iki rekatda salam bermeli, ýa agşam üç rekatda salam bermeli, ýa ikiniň dört rekatda salam bermeli, bir salam bermäni göňe galýar. Göňe galýar. Aman ertir iki rekatyny göňe alypdyr. Üçünji rekaty başlady. Öýlän bäşinji rekaty başlady. Ikindi bäşinji rekaty başlady. Agşamyň dördünji rekaty başlady. Şondan witr wajybyň dördünji fark etmeýär. Şu artdyran ýerde eger dykgat öze eger sejdeden öwünçä bäşinji rekata ýa üçünji rekata sejde etmekden öwünçä ýadyna düşse, rukuda ýadyna düşse Fark etmeýär. Sejde etmeden öňçe ýadyna düşse, oturansoňjyk teşehhud okyp, sejde säw edip tök etmeli. Emma ýok, bolmady bi küllen malahyň bäşinji rekada sejde etdi, ýa üçünji rekada sejde etdi. Onda şo namazy başdan aýak näme bolýar? Nefil bolup aýlanýar. O namazyny, ýene altynjy rekady düzmeli, bäş boldy, bäşinji sejde etdiň, indi bäş boldy, ýene bir rekat üstüne gelýäň, alty etýäň, salam bilen tök etýäň, o namazyň ýamaşjadan okymaly. Elbetde, agşam namazy dört rekat bolýar-da. Aman agşam namazy üç rekady bar, oturmaly-da. Dört rekada sejde eden bolsa, diňe şo dört rekat tamam bolýar-da, tök etme bolýar. Hawa şeýle. Düşündirip bildimmi? Boldy, boldy, boldy. Hawa, düşündim. Ahun aga, gowy tapdyňyz özüňiz, janyňyz sagmy? Gawy, gawy. Allah tagala köp şükür gawy. Alhamdulillah. Imoda näme näme zat bolup çykýar? Ahun aga öň gürleşäýerdik, bir habarlaşaýardyk welin aga indi hiç Şol gidenokmy näme? Bilmedim. Nomer telefonym barmy? Nomer telefonym bolsa tepleme 98 onsoň 911 965 83 93. Imon kişi tepleme 98 911 965 83 93. Şu imo nomerim şi. Sen bolmasa şony bir aýyrdy ýamaşdyrdyň bir äket seýbet belki munda bolar. Ha, boldy, boldy, ha, ola, sag bol. Bolýa, bolýa, sen. Saňa ýalkasyn. Bolýa, bolýa. Sen çykyş bor abi. Allah ýalkasyn. Bolýa, bolýa, ýalkasyn. Ya Allah. Aleyküm. Aleyküm selam. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Kavmedim. Elhamdülillah. Aslynda bir mesele bar. Bu mesele Durul Muhtardan gelýär. Muhtar kitap. Şeýle diýýär, nikada diýýär, Ämentu billäni bilmeseler diýýär, ýagny imanyň şertlerini bilmeseler, kabul etmeseler diýýär, nika gyýyp başarmazlar diýýär-de. Indi häzirki döwürde Ämentu billäden hiç musulman köp adamyň habary ýok. Indi şu nähili Bolýar. Özleri-de nika gyýarlar. Hawa. Şu wagt awal-agyr Ämentu billahini arapçasyny aýtmasyny bilmese-de, bütin öz musulmançylygymyzda Allah Tagalaga ynam, kyýamata ynam, jennet-jähenneme ynam, şulary inkar edip duran adam ýok. Indi şu Ämentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahiri arapçasyny bilmese-de iman etmiş arapçasyny aýtmasa däl-de iman diýenler ynam ýürekdäki diliňe almaly. Bütin musulmançylykda sen sorasaň muny inkar edip duran adam ýok. Bir adam inkar etse ol adamyň nikasy ýokdugyna gürrüň ýok. Ýöne şu kabul edilýär musulmançylykda. Seret ahun däde buň başdan öňünden aýtmadym ýany indi başyndan aýdaýynda Dürrül Muhtaryň täret bagşy ýany täret bagşynda geçýä bir musulman diýä bulug ýaşyna ýetenden soňra diýä hiç bir dini bilmese diýä ýany hiç bir dinden habarsyz bolsa diýä muňa mürtet diýler diýä hiç bir Dini bilmedigi üçin diýä kaf milletsiz kafir diýler diýä. Olam diýä nikasy sahyh bolmaz diýä. Indi bärde diýjek bolýanym köp adam şu wagt dinden hiç bir habar hatyrlary ýokda diňe Allaň barlygyna ynanýarlar boldy. Hopda Üzre bolsa bolmaýada ol. Biziň ýöne şo siziň araňyzda näme bolmagyny men bilemok. Biziň şo öz musulmançylygymyz şada ýaşap ýas. Ahun däde ýene bir zat aýt. Biziň köp nämelerimiz şu mollalar diňe kelime şahadat aýtdyrýarlarda bu nikaň gyýyp goýberýär. Ämentu billäni ýa 32 parzy bilýäňmi Bileňokmy, şu zatlary ämentu bilen kabul edýäňmi, edeňokmy, hiç bir soralmaýar, diňe keleme şahadat aýtdyrýarlar, nika gyýyp goýberýärler. Onsoň ýaňky şo Dürrül Muhtaryň Ibn Abidin açyklama ýapýar-da. Onsoň şu açyklamasynda neme diýýär? Diňe keleme şahadet aýdanyň bilen musulman bolunmaz diýen diýen gürrüň geçýärdi. Indi diýjek bolýan zadym, şulaň edýän işi dogrumy, dälmi indi men şony çözüp bilemokda. Bulaň etýän işiniň dogry däldigi diňe munda däl ki. Şo biziň o türkmen il adamy şeýle jymgala bar, menberle bar, millete bir öwretmeli zatlar bar, öwredilmeýär. Aýdylmaýar. Diýilmeýär. Gynansak. Tagsyr kimde? Tagsyr tagsyrlarda. Indi dogry zähmet ýok. Metjide barýarsyň, hemme ýaşulular arkasyny berapdyr ýokary tarapa. Ymam diýe öwrüne bakyp otyr gybla garşy. Alla men şulara öwrede boraýyn, diýe boraýyn diýen tapmak kyn. Kemçilik biz ahunlarda dogrusy. Açyk Indi köp adama indi özüm türkmenistançy, meselem türkmenistançy mollalara aýtýan, şu 32 parzy soraň, öwrediň, bilmeseler yzyňyzdan gaýtaladyň, ynanýaňyzmy, ynanaňyzokmy, şeýdip kabul edýäňmi, edeňokmy, zat diýip nika gyýdyryň diýseň, ýok diýýär, diňe keleme şahadat ýetişýär diýýär. Sen inşallah şo Redil Muhtardan gören ýeriň men şu wagt çenli göremok. Şo taňka ot açyk köki şolar. Belkim Allah düzelse asylda bolýar. Şo dürli mukdarda şeýle geçýärde, hasam öňüni aýdyp bereýin. Bir çaga diýýär. Bir arapçany okyp bilýäňmi şoň arapçasyny? Ýok, arapçasyny okap bilmeýän. Arapçany okydyň muň näçe öňde kompýuterde bardyr şo. Sen soran maňa şony. Soran şony maňa sen. Iberäý. Inşallah men saňa saýfa şumarysyny nemede etdirer. Ýöne seret, öňünden aýtýar-da şu Dürür Muhtarda. Bir çaga diýýär, bulug ýaşyna ýetýänçä diýýär, ene-atasynyň dinindedir diýýär. Bulug ýaşyna ýetenden soňra diýýär, ene-atasynyň dininden. bagly galmaz diýýär. Indi bärde ene-atasy wezipe üç wezipesi bar-da, şo üç wezipesini ýerine ýetirmändir. Çagasyna yslam dininden hiç bir zat öwretmändir. Şoň mürted bolup ýetişmesine sebäp bolupdyr. Dogry. Ýagny bir gürrüň-de bar, kapyrlyga razy bolmagyň özi kapyrlykdyr diýip bir gürrüň bolmaly, şo arapçasyny özüňiz bilseňiz bilýänsiňiz. Indi şoňa sebäp bolup dur-da bu ýaman bir şu meseläni bir özüň bir gowy jelese goýýaňmy, bir näme edýäňmi, şony bir millete ýaýratsaň inşallah. Ýöne men şo Dürül Muhtardaky saýfasyny size inşallah. Wede, Sähel diňe saýfa bilen bolmaýar, şoň bir üç-dört keleme arapçasyny maňa iber. Boldy, boldy inşallah. Suratyny çek iberä arapçanyň suratyny çek iberä bolmasa. Bolar bolar. Ýöne size nädip ibermeli men? Telegram bar, WhatsApp bar, imo bar, haýsyny ibereýin? Boldy. Häzirlikçe hoş sag bol agam däde. Habarlaşarys inşallah. Salam. Berin. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Salam aleýkum. Elhamdülillah, Hudaýa şükür. Wafuna birnäçe soraglarym bardy. Soraýsaňyz, soraýsam diýen. Aýt göräýin, diýenmi? Bir sorag şeýle, Subhanallah namazdan öň okalýan, şony näme üçin Auzubillah'yň öňünden okalýar diýip sorag berýär bir doganymyz arada. Subhanekeden öňünçä Auzubillah okymaly diýýär. Ýok, näme üçin şol Auzubillah'dan öň okalýar diýýär. Sebäbi eýýäm tekbir berip, Allahu Ekber diýip girip Subhaneke okalýar diýýär. Näme üçin göni Auzubillah okalman Subhaneke okalýar? We-de gürrüň şuň üstüne bu zatlar Pygamberimiziň öwreden namazy. Pygamberimiz-de Hudaýtagaladan öwrenen namazy. Hezreti Jebril aleyhisselam ara gelip. Onsoň bu taýda näme diýiplik ýok. Bu zatlary akyl bilen çözüp bolmaýar. E, agşam näme üç rekat? Ertir näme iki rekat? Ikindi soň näme ýene okyp bolmaýar? Ýene bir zat. Bu zatlary akyl bilen çözüp bolmaýar. Şol Hudaý Tagala bilen pygamberiň öz dessuryna görä şeýdilipdir şol. Sünnet diýip gidýär-dä ahun. Ýene-de bir zat bar ýöne. Hop, ol Auzubilläni asyl Kurandan öňçä okylýar-da. Alham Kurandan, Subhaneke Allahumma we bihamdike Kurandan hem däl. Akly taýdan delil, şo-da bir delil ýöne. O Kurandan däl ki, oň öňünde Auzubillah aýdar ýaly. Şonda Allah Tagala Kuranda We iza qara'tel Kur'ane festaiz billah diýipdir. Taze terjime etjek bolsam, Kuran okymaly bolsam, Auzubillahi mineşşeýtanir diýip aýtmaly diýipdir Hudaý Tagala. Bu taýda bir Kurandan-da däl özi. Ýöne diňe bu däl, köp zatlar bar, biziň aklymyza jüwürlenmeýär. Näme diýip, näme diýiplik ýok. Pygamberimiz aýdypdyr. Hazreti Ali razyýallahu anh näme diýýär? Lew kana dinu bir-ra'y. Eger şu diýanyň hemme zady akla görä bolmaly bolsa diýýär, jyrmyk bar-a jyrmyk. Gyşyň günleri aýagyna gelýär, ady dähek gün mesh edilýär. Şo diýýär, eger din hemme zat akla görä boljak bolsa, akla ters däl, ýöne akyl aňlabilmeýär. Onda jyrmyk aşagyny mesh etmeli diýýär. Hany siz ebedi meshat ýerde. Çölde namaz okyň. Çoparyň hemme zady akyl bilen çözüp bolmaýar. Barakallahu fik. Agam neme tejwid kadany ýerine ýetirmän namaz okamaklyk namaz kabul bolýarmy diýip. Wede tejwidiň hakynda eger mana üýtgese dogrudy. Haman şo wede gaýril magzubi aleýhim weled-dallin diýip ştap gurmalylar. Weled-dallin weled-dallin diýip. Ýene mana üýtgemeýär. Tejwidi Riaýat etmeklik wajyp diýilýär-de, wajyp, wajyby näme? Wajyby tejwidi ol. Çekmeli ýerler bar, Weled-dal çekmeli-da, dört eli çekmeli. Çekmese näme? O wajyby tejwidi. Mana üýtgemeýärmi? Namaz dogry. Ýok, eger mana üýtgese, Allahus-Samad-da, Allahus, nauzubilla, Allahus-Semed diýse, bilýäňmi? Ýa astyny üstüni üýtgetse bolsa mana üýtgeýär. Mana üýtgese dogry däl, mana üýtgemese dogry. Elbetde ýaňky tejwid diýleni ýaňky tejwidde nagada wajyp aýlandyrypdyrlar. Ol wajyby şer'i däl. Wajyby tejwidi awazyn okymadan üçin. Ony etmände bile otada ýani ne namaz manasy üýtgemese irady ýok. Barakallah. Täretsiz telefondan Kuran okamak bolýan däl. Täretsiz telefondan Kuran okamak hakynda şu türkmen ilatynyň oturyşyny gawsy täret bilen okamaklyk diýdiler. Ýok, täretsiz okamaklygy-da ejaza diýdiler. Ol awalky tagwa, ikilenjä fetwa diýilýär. Ejaza bar, ýöne gawsy täretli okamak. Toý meselesi diýýär. Musulman doganymyz öz musulman we şükür Ondan neme diýýär? Ýöne meň ejem, kakam aýdym saz toý bellejek bolýar diýýär. Eger men şony edäýsem, edäýen ýagdaýynda men günä galaryn diýip sorag Hawa-da wede, bir musulman dogan toý tutjak, ene-atasy gyjak, dutar, gitar, aňrybaýrak getirjek. Elinden gelýän bolsa, başarýan bolsa, toý gitsin ýeke tutsun, gitsin nikasyny gyýsyn, ýeňiljek daş-töwerege bir irräkinem toý tutsun, asyl ene-atasyny goşmasyn. Bu biziňki gawusy. Ene-ataň şol diýenini etmeklik haçana çenli şerigata ters aýtmaz. Şerigata ters aýdan ýerinde ene-ataň diýenini etmeli. Bir adam güýji ýetýän Ýa bolsa toý tutmaklykda ene saňa şeýtjekmi hawa, git özüň barasyň başga bir obada diýen ýalak, başga bir şäherde diýen ýalak, daş döwletiň çagyrda musulmançylar toý tutda, hiç kim aýtmak diýmek-de gerekýä, razy bolsa razy bolsun, narza bolsa narza bolsun. Hiç bir şerigat boýunça saňa günäkärçilik ýok. Emma bir ýagdaý bar. Hemme zat ene-atadan çözülip dur, gardaş, nikah bolada, mähriýe, aňry, bäri gidere ýer ýok. Aýtmasyn aýtsyn, diýmesin diýsin, ýöne boldugyça şol jeleseden gewresini çeksin, barmasyn, goşulmasyn inşallah. Soraň Ahun aga neme diýer? Toý şagalaň bolup duran ýerde şeker içgiler bolup duran ýeriň gapdalynda täret alyp namaz kylmak dogrumy diýer. Wede awwala şol ýalak toýuň asyl barmak dogry däldir. Emma sen namaz okaýjak, o taýda gumar oýnap durlar. Bu taýda arak içip durlar. Bu taýda ýene bir aýap durlar. Namaz okaýjakmyň sen Hudaýtagalaň mulky, halan ýerde namaz oky. Ýöne ony gyýyk çykdy ýere öwünçä baryp, soram döwrän çekip bärde men namaz okaýjak diýmeklik 140-njy aýat Sureýe Nisada Allah Taala we kad nezzele aleýkum fil kitab şu Kuranda hökm etdik diýýär. En iza semi'tum aýatillahi ki şerigatyň hökümlerini ýukferu biha kofr edip durlar. We ýustehziu biha masgara etýärler. Şerigatyň hökmüni depelenip duran ýer bar bir ýerde. Şerigata ters edilip duran işler bar. Allah Taala fela taqudu ma'ahum. Şu tawly şolar bile oturmaň diýipdir. Ýagny Şolar bilen hemra bolmaly däl. Şolar bilen bile bolmaly däl. Otursaň näme, haçana çenli hatda ýahudu fi hadisin gaýry. Şo günäkärçilik bolup durup, şo iş bilen barmaly däl. Barsaň näme, otursaň näme Allah Taala innekum izen misluhum aý siz-de şolar ýalak diýýär. Gumar oýnaýan tarap. We gumar oýnaýanlar oty. Arak içenak, arak içýänler oty. Gyjak dutar, eger çalanak, ýöne şolar bilen çalyp otyrka oty. Haýsy bir günäkärçilikde Şoly hemra bolsaň Allah Tagala sizi eýni şola ýalak diýipdir. Yzyndan Hudaý Tagala Hudaý saklasyn, munafyk siz diýipdir. Näme diýip munafyk bolmaly? Näme? Sen şu özüňe bassa göräňada. Özüňe bassa gör. Sen bir adam bilen gezersiňmi ki şo seň duşmanyň bilen gezsin. Sen bir bilen dostluk gezipýäň. O tarapdan-da görýäň, eý, falanyň bilen duşmanym bilen gezipýär. Hiç gezmersiň. Biz hem Hudaý Tagala Bende boljak bolsak, dogry bende boljak bolsak, hata her kimde bolýar, ýöne hatdy gyrmyzy diýilýär biziň aramyzda, gyzyl hatlar bar, şu gyzyl hatlar. Şu gyzyl hatlardan geçmeli. O-da näme? Allanyň duşmanlary bilen, Allanyň şerigatyny terk edip duranlar bilen hemra bolup goşulyşsak, Allatagala eýni siz şolar ýaly günäkär we munafyk diýipdir Hudaý saklasyn. Onda gaty göwrä çekmeklik gerek. Ýok, sen baran zadyňda ýok. O taýda gyýyk-çyk, o taýda günäkärçilik. Sen bärde namaz okajakmyň? Gyýyk-çyklary namazyňa muzahym bolmajak bolsa oky. Başga ýeriň ýok bolsa oky, onda gürrüň ýok, ýöne goşulyşmaly däl dedi. Berekella. Allah razy bolsun. Galyň sarp edeniň üçin. Bolýar musulmanlar. Boldumy inşallah? Başga bir sorag bolsa şa okyp berer maňa. Bolýar, bolýar. Okyp ber. Ahun aga. Täretsiz doga gaýtalap bolýarmy? Tähretsiz doga gaýtalamakda muň maksady nämeka? Tähretsiz doga etseň bolýar. Doga dogadan çürim tähretsiz bolmaly diýen gürrüň ýok. Dogadan çürim iniň haram bolsun. Otur türkmen dilinde doga et. Munda muşkil ýok. Meň hälki beren soragym gaýtalap ýazypdyr ýöne bu gezek metjitde ýassy namazyny gijikdirmek dogrumy diýýär bu. Metjit bolsun, öý bolsun, parh etmeýär. Ýassyň bir üç wagty bar diýdik, gijäni üç bölsek, awalky bölümini okamak mustahap. Bir gürrüň bar, bir maslahat bar, saňa diýsem bir myman gelipdir, bir ýaraşdyrjak bolup durlar, il arasynda bir maslahat bolup dur, bir gürrüň bar, biraz gijäni oklanýar. Ejaza, uzursyz ahyrky bölümini okamak bu günäkärçilik. Milleti metjitde milletiň ýagdaýyny gözlemeli. Milletiň bir geljek ýeri bar, gitjek ýeri bar, ýatjak adam bar. O taýda gijä goýmaklyk uzursyz dogry däl. Ahun aga diýýär, adam ýok, ölse ikindi namazyndan soň jaýlamak dogrumy? Şol barada aýdyp geçäýiň. Ikindi namazyndan soňram gije-de jaýlasaň bolýar adamy. Adam Ady gijäň garaňkysynda jaýlasaň bolýar, onda hiç bir aýyp ýok. Täret hakynda aýdyp geçiň, Gurhanda täret almaly ýerleriň ýok diýýärler. Gurhanda Sureýe Iza wakaatil wakia şo Kuranyň şu Iza wakatil wakia diýen surasynda La ýemessuhu illel mutahharun diýipdir. Kurana elli girmezler meger arassala diýe. Päk adamlar. O müfessirler zatlar fukahalar şu aýatyň üstünden Kurany dehretsiz okymaklyk ýagny elli girmeklik dogry däl diýip höküm edipdir. Mubah bilen mufsidiň düşünräk tapawudyny. Näme diýýär? Mubah bilen mufsidiň tapawudyny düşünräk. Mubah bilen. O-da mubah diýen zatlara günäsi ýok, sogaby-da ýok diýip aýtdygy. Hamana näme ýanak biriniň içinden ýel çykýar-da. Ýel çykanda näme? Sogap barmy? Ýok. Günä barmy? Ýok. Şoňa meňzeş zatlar. Mubah diýilýär-de. Mufsit diýipdir, ýöne mufsit bu da fesada çekýär-de. Hamana sen şo namaza dursaň, dünýäň gürrüňini ediberýär. Dädä bärik gelýän namaza, namazyň fasyt etýär. O şoňa diýip aýdýar. Ýeňsiz köýnekde namaz okamak dogrymy däl? Bolmak köýnek bilen namaz okymasyzlyk gawy. Okymasaň gawy. Kitapda gelen zatçyky bolmak köýnek bilen dogry däl. Emma indi şu wagt fetwany üýtgetdiler. Näme düzgün bilen üýtgetdiler? Şol aňyrda bir Nas ýok. Aňyrda Kuranda, hadysda Hudaý Taala we huzu zinetakum inde kulli mesjid diýipdir. Ybadatlaryňyzda şol awadan boluň diýýär Hudaý Taala. Awadanlan duruň diýýär-de. Ol gadym zamanda biz öz olaň hakda biz-de gördük. Şu golmak köýnek diýende seýerdiler bize ýaşuly wagtynda. Indi indi Döwür üýtgedi, bolmak köne-köne toýa barypdy, ýasa barypdy, ilany gelipdi. Oşa taýdan şu toýa barýan egin-başyň bilen utanmanjak şo suratynda, şo donda egin-başyk bilen namaz okymaklykda aýyp ýok. Bolmak könegede şo taýdan ijaza berildi. Içiňden ýel çykansoň ynjaňy almalymy ýa daşky täret alsaňda bolýamy? Içiňden ýel çyksa diňe dähet kylýanda gosl etmek gerek däl. Dähet kylmaly. Hiç namaz okaýan dähediň bar. Eger o bir zat bar bolsa gelip ýerden içinden ýel çykýar. Muňa müşkil ýok gelip ýer. Emma ýel çykypda namaz okajak bolsaň onda şeý namazyň dähetini kylmaly. Ahun aga, synja diýýär, synja. Meýdan edipdir. Meýdan edenok-da, nemesi çykdy. Boldy, boldy. Düşündim. Çykdy, synja al. Onda dykgat ediň, aýak ýola gidemizde peşew ötýäs, onsoň tezek etmeýär tarap, ýel çykýar. Aýak ýola gitseň, peşew ötseň, ýel çyksyn ýa çykmasyn, tezek jaýyňy ýuwmaklyk wajyp. Mufti Taky Hafizahullah şuny aýdypdyr, Näme diýip wajyp? Köp adam tejribe edendir. Aýak ýola barýaň, peşew edipdir tarap. Ýel-de çykan zady ýok. Görseň içi ýumşakmyşdyk, aňyrdan nejasat gaýypdyr, habary ýok. Barlap görýär, Wiý, bu näme diýip. Oň etegi görnüp duran ýerde-dä gurban boldugyň. Oň şu taýdan Ana sen şony şu suratynda içinden ýel çyksan çykmasan aýak ýola barsaň hakda oturýarsyň da düze peşew etmän gürrüň däl. Şu suratynda hetmi ýuwunmaklyk gerek. Hop. Boluşdymy? Aýt sorag okaýyn ýa geçip goýberäý. Oka, sorag bolsa oka, bilseň aýdarsyň. Mollalar öz arasynda aý aýtmaga Aýt aýt. Aýt aýt. Edýärler diýene. Näme diýýän başladan aýt. Pedofilçilik diýýär. Aýt. Näme diýýär? Awdan okyp ber. Mollalar öz aralarynda pedofilçilik edýärler. Näme aýdyp bilýäňiz diýýär. Göze, biziň türkmen il aramyzda ulakan ýalňyşlykçy. Pygamberiň Täjini geýdim, sakgal goýdum, hawa boldy, indi diňe hemmesi dogry adam bulaň diýerler-de. Şular pygamberiň ýerinde oturan palan, buly aldamaly däl. Ýok gardaş, düşünişiňiz ýalňyş. Şu kelle bilen, şu don bilen aldap beren kän. Haram iýip beren bar. Millete bar teleke etigat öwredip beren bar. Gawy teleke her jemaatda bar. Türkleriň hemmesi gawymy? Rüşwet alyp bilenkä. Purisleriň hemmesi gawymy? Ýok, gawusy bar, telekesi bar. Mühendis bolsun, çörekçi bolsun, maşyn bejerýän bolsun. Her bir jamaatda gawy teleke bar. Ahun mollada şeýle. Ahun mollada oňuşman ýörenlerde bar, bolýamy? Şuň içinde hak ulamalary tapmaly. Haklygyny biljek bolsaň-da, ine-nekem. Doga ediň uçak, ýa Rabbi Alla maňa hak ulamalary sataşdyr diýip doga ediň. Birden bir henefi mezhep, şoň ýaşaýşyny görüň, mezhebe görämi, aýtýan kemlerine amal etýämi, etmeýämi? Etmese, Salam aleýkum, waleýkum salam, ahun aga diýip geçdi gidiber. Ylmyna amal etmeýän bolsa. Ylmyna amal etýämi? Başymyza täç edeýli, gözümize nur edeýli, ýoluna malymyzy, janymyzy goýaýly, kömekçi bolaýyn alyp barýan ýolda. Ahunlaryň hemmesi gawy däl. Ahunlaryň-da telekeden telekesi bar. Ahunlaryň gawudan-da gawusy bar. Ýöne bulary-da elekden geçirmeklik gerek. Hawa. Ýalňyş bäş minut öň okapdyr. Täzeden okamalymy namazy ýa-da şol okanyny kabulmy? Eger namazyň bäş minuta bäş minut, bir minutda wagtynyň girmekliginden öňçä okysaň o namaz bolmaýar. Şol namazy wagtynda okymaklyk farz. Nädekem programma bar zatlar bar wagtyny belli etýär ähli sünnet boýunça. Şo wagtyndan bir minutda sen öňçä, ýarym minutda öňçä okyp bolsaň bu namaz dogry däl. Namaz wagty girenden soňra okymaly. Boldy ahun aga soragym soňky soragdy. Hop, bolýar onda sen. Taňry ýalkasyn, sen çykar. Alladan gaýtyn. Bol. Bolýar, bolýar. Assalamu aleýkum. Aleýkum salam we rahmetullahi. Geçdi. Waleýkim-essalam we rahmetullahi berekatuh. Sag-aman otyrsyňyzmy? Elhamdülillah. Ahun aga. Jan. Size sag-aman gowy. Sag elhamdülillah gowy. Mewlid düşündirip beräýiň bize mewlid barada. Wede awalan mewlud däbi, mewliddi. Pygamberiň bolan güni. Muny mewlud etdiler bular. Ýani bar ahim Pygamberiň bir bolan güni ol bir günde Pygamber iki tarapa dünýä gelen zady ýok. Ýa üç tarap gelen zady ýok. Mewlidin Nebi Pygamberiň bolan güni diýip şol günde bir sadaja bir jelese tutsaň dogry etikat bilen, dogry iman bilen gelen adam geler, gelmedik adam gelmer, Pygamberden gürrüň edilse, Pygamber hakynda şygyr okylsa, dogry rowaýatlar aýdylsa, düşür düşürmän etmänlikde zadyja bir jelep tutmaklyk, bula ýylyň on iki aýda gawy zat. Indi Mowludyn Nebi pygamberiň bolan güni bolmaklygy bir tarap bolupdyr, şony şo gün tutmaklyga ejaza. Galan günde pygamberiň mowludy ýok, şol pygamber bir gün salyp dünýä gelipdir-de, bula bir gün. Ol iki edende bolsa, bir jaýlaşaýyn. Pygamberiň mowludy bolsun, pygamberiň hakynda gürrüň bolsun, ahunçylyk bolsun, mollaçylyk bolsun, jelese-de, karyçylyk jelese bolsun, toý bolsun, ýas bolsun, şu şerigata görä bolmaly. Şulam okaýan Mowlud Hanyny, ana şoň kitaby, ine. Bu-da Üç däne kitap. Üçüsi bir kitap berdi. Şulan kitabynda şu Pygamber Aleyhisselam hakynda inäne kem boldy. 38-nji seferinde 78-nji seferinde şular Pygamberimize ýa Habibi ýa Muhammed diýip çagyrýarlar. Pygamber Aleyhisselama Kuranyň hökmüne görä La tej'alu du'a rasuli beýnekum ke du'a ba'dikum ba'da. Pygamberi öz araňyzda öz birini çagyryşyňyzy ýa çagyrmaň diýdi Hudaý Taala. Ýa Resulallah, ýa Habiýallah, ýa Nebiýallah diýmeli. Şygyr-da goşsaň, şo suratynda haýsy bir ýa. ýagdaýda bolsa Ýa Resulallah diýip, muhabbet ýüzünden aýtsaň, gam edip aýtsaň, Oňa bulaň owal başda şu Mowludhany diýen kitapçasynda pygamberimiziň hakynda ihanat bar. Ýagny towhin bar. Bu diýip meň aýtýan gepim däl. Kime delil gerek bolsa telegram bilen ibereýin. Molany Kaýy rahmetullahi aleýh-de aýdypdyr. Mufti Taky Olar aýdypdyr, Pygamber Hudaýa Ýa Muhammet diýip aýtmaklyk hem külen haramdyr. Şunuň mowludhanysynda gynasak-da şo bar. Ýyl boýunça pygambere ihanet edip gezipdirler. Bula bir gürrüň, bir nähili Oňam ýene bir gürrüň bar. Hä. Sakgal ösdürmek sünnetmi, wajypmy, biram sakgal ösdürmeseň günäkärçilik barmy? Sakgaly bir tutum etmeklik sünneti muakkede. Fedaýa ikilenji jelt 203 ýa 231-nji sefesinde. Sakgaly bir tutum etmeklik sünneti huda, sünneti muakkede. Täkitlenen sünnet wajybyň hökmi. Şodan bärde wajyp diýip aýdylýar. Sakgalyň bir tutumdan kiçeltmeklik günäkärçilik, hiç bir şek ýok oňa. Syrmak bolanok düýbünden şeýlemi? Hudaý saklasyn. Syrmaklyk-a ýüzeýin haram zat-da. Ondan bärde hiç bir tümden kiçelseň-de, bu-da günäkär. Bu-da dogry däl. Gaty günäkär. Indi bergi bergi bermeli öň birinden karz aldyk meselem şol karz alan adamymyz wagt geçdi ýitip gitdi tapyp bolanok öňki ýaşaýan ýerinde ýok şol indi bergini biz nädip berip gowşuryp bilýäs şol adam ýok tapyp bilemzok hiç. Tapyp bilmeýän adamyň hakynda şol adamyň haýryna sadaka bermeli. Garyplara, muhtaçlara. Geljekde bular tapylarsa, aýtýan şeýle-şeýle gardaş men seni tapypdym öndüm seň adyňa sadaka berdim, seň haýryňa. Bolýar onda diýseň bolýar. Ýok gardaş, meň hakym ber diýseň, hakyny berýäň, beren sadakaň özüňki bolýar. Sadaka beremizde şondan alan pul mukdarymyzy bermeli bolýarys. Hawa, näme mukdar bolsa şo mukdar ber. Ondan Indi sag bol. Çilim bilen nas täreti pozýarmy? Şonam aýdyp beriň. Ýok, tähreti pozanok. Ýöne günäsi bar. Allah razy bolsun. Şu ýerde bir sorag ýazypdyr, şonam okap bereýin. Bera. Dürrül Muhtaryň şerhi bolan Ibni Abidiniň Kafiriň nikasyny açyp beriň diýýärler. Kafiriň nikasyny. O taýdan men bu barada näme diýip dur düşünişemok. Düşünişemok. Meniň soraga hiç hili düşünibilmedim hiç hili. Düşünişemedim. Ha bolşdumy? Ha men boldum la howa. Bolýar onda? Boldy inşallah. Bolýar. Saňa ýalkasyn. Abat bolsun. Kän ile güne kämahal bilmeýän soraglarymyzy peýda edýäň. Jennetli derejäňiz bolsun inşallah. Goňşy bolmak nesip eýlesin. Bolýar, bolýar. Çykdym. Bolýar. Salam. Hop, Doganlar, ine hem bir Instagramyň wideosy ýaňky telefonumyň batrysy şarj tökenip barşy. Sagat on bire golaýlapdyr. Iki sagatda oturyşdyk.